Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam ra. Kitabun uhkimet ayatuhu thumma fussilet min ledun hakimin habir. Alla ta'budu illallah inneni lekum minhu nezirun ve beşir. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير Muhterem musulman doganlarym, Allah Taalanyň uly ihsany bir bahana bilen ýamaşladan bir az wagt işlik taki diniň hakynda, diýanatyň hakynda ol bir zat ki dünýä ahyratyň nejaty şoňa bagly. O näme din? El-ýewm ekmeltu lekum dinekum. Allah Taala Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň ahyrky hajynda Hajjatul Weda, ahyrky haj. Şu hajda Allah Taala elam edipdir. El-ýewm şu gün ekmeltu lekum dinekum. Diniňizi kamil etdim. Kamil din, biziň dinimiziň kamilligine bir zerre şek ýok. Ýöne gürrüň şoň üstüne ki şo kamyl din meň ýaşaýşyma kamyl gelmeli. We şo kamyl dinden kamyl düşüm meň ýaşaýşyma gelmeli. Otam şoň hakynda oturşýas şu wagt. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum kelime-i la ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny aýdanlaryndan soňra olar bir zady boýun alypdyrlar. We şo boýun alan zadynyň üstünde-de şola kamyl suratynda durupdyrlar. O näme diýip? Çünki olar boýun alypdyrlar. Adam wagty bir zady boýun alsa, şo boýun alan zadynyň üstünde durýar. Emma käwagtlar bolýar, adam bir zat aýdylypdyr, tarapyň maksady başga bir zat, o-da şondan başga bir zat düşünýär. Ol ikisiniň arasynda tezat döreýär. Aýdan başga bir maksat bilen aýdypdyr. Düşünen başga bir zat ondan düşünipdir. Soram oturyşlaryndan, ýo men beý diýdim, ýo sen şeý diýdiň ahym, ýo men menzurum şeýledi meň, şu forumdy meň. Om arasynda ahyr soram bir tefahuma ýetmeklik mümkin, ýogsam arada tezat dörýär musulman dogan. Şu kamyl din eger ýaşaýşa kamyl girse, set derset musulman doganym dünýä ahyret abat bolýar. Şu wagt şu biziň öz jamamyzda az bir adam tapylýar. Men kän ýerden soraýan şuny. Gürrüň berýän, gürrüň berýän, gürrüň berýän, aý falany, sen ýaşaýşyndan razy adam şu wagt senem gördüňmi diýende, şuňa jawaby musbet tapmak kyn höwre. Hawa men bir adam gördüm, ýaşaýşyndan ýöne elhamdülillah diýmek diýä-da, ýöne Hudaýa şükür diýmän gürrüň dä. Seň ýanyňa gelende zendigisinden wagan esas ryzaýat etsin, galben, ba tamamy wujud, Öz zendigini esas ryzaýat etsin musulman dogan şi beter beter gyn bolugly. O näme diýip? Allah Teala şi mübarek dini bize iberipdir. Şi mübarek dine amal etmekligiň gybalynda da Allah wada beripdir. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Aýany men sada terjime edeýin. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa näme bolar diýipdir. Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe Hetmin hetmin meni Allah şol erkege şol zenana şol hanabada şol mejmuä şol mähellä Allah men pakize zendegi şu dünýede berjek diýipdir. O dünýäň gürrüňi we lenezziýennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ya'malun o dünýede o da hiç bir iraty o da kullen tezmin emma şu dünýesinde Allah Taala hetmin hetmin men şoňa berjek diýipdir. Emma sen şu gün görýäň şu pakize zendigini tapmak kyn. Ertden agşama işlenilýär, ýyly 10 aý işlenilýär. Olaýdan olaýa, ýöne şi. bir men zindigimden razy ba tamam wujud özi zindigisine esasy ryzaýat etsin, mütäessifan musulman dogan şi tapmak kyn boldy. Şi näme delil? Şi näme delil musulman dogan? Şi şuňa delil. Ki Allah diýip durdy, Allah näme diýýär? Wa men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwa mu'min. Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, mu'min bolup ýaşasa. Men şoňa hetmin, hetmin bir pakize zendigi musulman dogan berjek diýip. Biz biziň dinimizde kemçilik ýok. Ol adamy ki meň dinim islam diýe. Ol adamy ki meň kitabym Kuran diýe. Ol adamy ki şu din meň dinim diýip du. Ýene şu din men dindarym bilen dini kabul etmeklik bilen dine görä men ýaşap ýa diýmeklik bilen ýene musulman dogan şu arameş zendigide görünmese Şu nämä delil? Biziň dinimiziň kemçiligine delilmi? Ýok. Din kamyl din. Şu şuňa delil musulman dogan ki şu kamyl din meň ýaşaýşymda kamyl ýok. Allah men berjek diýipdir ýöne. Şu kamyl din eger ýaşaýşa kamyl gelse, musulman dogan set derset şu dünýede bir jenneti bar, bir aramyşy bar, bir sukuny bar. Allah şony ýöne men berjek diýmäpdir-de. Felenuhyiyennehu hetmin, hetmin meni Allah şu dünýede pakize zendigi berjek diýipdir. Onsoň musulman doganlar şi nusgaýy hoşbagty işi. Kilidi hoşbagty işi. Näme etmeli? Şu kamyl din, ýaşaýşa kamyl gelmek bilen zähmet çekmeli. Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok diýip. Türkmen şu gün bar öz aramyzda. Kefi ýarty keplenilýär-de. Dok garna döwlet ýagar diýipdir. Diýip, hem şo gary iýmelinden ha. Dok garna döwlet ýagar, şoň yzynda bir kep bar. O türkmen aýtmaýar şony umuman şu wagt keple ýarty ýurta edildi. Dok garna döwlet ýagar, boş garna hikmet ýagar diýipdir diýýär. Garnyna gadar sen öz bir halysy taadyl bilen Kurana sünnete mutabyk kän zyýadalyk ýetmeseň seň fähmiň, derkiň, zekawatyň hotbuhot güýçlenýär şol. Ýatan ökde iým ýok, hetmin işlemeli. Oňa gürrüň ýok işlemelidigine. Emma yzyna bir kep bar, ýatan adama din ýok diýýär. Şu yzy aýdylman galýar biziň türkmençiligimizde şu wagt. Bir dereden ýalkaryn etdir diýýär. Bir dereden ýalkar, bilansat bagyşla, namaz okyman gezipýär. Namaz jamat bilen işi ýok. Din diýýän bilen işi ýok. Aý bir dereden ýalkaryn. Bir dereden ýalkaryn, yzynda ýene bir kep bar. Bir dereden gargaryn etdir diýýär. Şular tamam mefahimi Kurany ki biziň gadym ulamalarymyz şuny türkmen nakyl edip çykarypdyrlar. Bir dereden ýalkaryn, bir dereden-de gargaryn. Pygamber sallallahu hadysynda gelýär, bir zenana fakat bir pişigi daňypdyr. Bir pişigi. Bir pişigi daňypdyr, o zaman goýbermäpdir diýýär. Ki gitsin özi düzüň haşeratyndan ondan mundan iýip-de baran janyny nejat bersin, diri galsyn, ýok, daňypdyr, Goýbermäpdir şi derekli Alla şuny jähenneme oklady diýýär. Bir zerreden gargarnaýan şi. Bir zerreden ýalkar diýipdir diýýär. Hä, bir zenana, bir zenana. O-da fahşa mübtela bolan zenana bir iti görýär ki suwsap dur. Şoňa rehmi inip öz suw içenden soňra ýa şoňa men şoňa suw berip, şony näme edipdir? Suw beripdir. Allah Taala şo zenanany iman bar jaýynda Ýönekä günäkärçilik şyjagaz eden işinden hoşy gelip Alla tarapyndan bagyşlapdyr diýýär. Pes bir zerden ýalkar diýipdir-de, entejik sogap işe ýabyşmaly diýip aýtdygy. Bir zerden gargar diýipdir, entejik günä işden, heý Alla şundan tutsa tutamaly-ha, şundan gewräni çekmeli diýip aýtdygy. Emma bu wagt näme bereks boldy. Bir zerden ýalkar, halan iş edip gezip diýýär. Bir zerden gargar diýipdir-de şo. O taýda aýdylmaýar. Ozan musulman dogan bar ahim eger fähm dogry gelse ynsana, Diniň hakynda dünýä ahyretimiz abat boljak. Ozam şi diniň fähminde bara, şi kelemeýe la ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny eger düşünilse bir şah kilitçi. Zendigiň hoşbagtynyň şah kilitda, muhtelef kilitler bar, emma bir şah kilit bar. Eger şu şah kilit seň elinde bolsa, saňa her ýerde musulman dogan şu ýol açylýar şu bilen. O tamam pygamberleň-de mebnasy şu kelemä görä bolupdyr. Keleme la ilaha illallah adam sefiyullah bolupdyr. Hessi evveli keleme hiç wagtda taryhy enbiýada öwez bolmapdyr. La ilaha illallah Nuh nebiyullah, Nuh neciyullah bolupdyr. La ilaha illallah İsmail zebihullah. La ilaha illallah İbrahim halilullah. La ilaha illallah Musa kelimullah. La ilahe illallah İsa ruhullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Aleyhimussalatu vesselam. Hessi evveli kelime hemme peygamberler gelip şi La ilahe illallah'ny açyklap aýdypdyr musulman dogan. Onam Kuranyny sen açyk gözleýäňde muhtelif aýatlar bar. Allah Teala şony açyklap açyklap aýdypdyr. Laqad arsalna Nuhan ila kawmihi faqala ya kawmi ibudullaha ma lekum min ilahin gaýru. Nuh aleyhisselamyň dawaty. Ya kawmi ma lekum min ilahin gaýru. Allahdan başga size ilah ýok. Hud aleyhisselam da şony aýtýar. Wa ila adin ahahum huda. Kale ýa kawmi i'budullah, eý meniň kowum Allany ybadat ediň, ma lekum min ilahin gaýru, şu Alladan başga ilah ýok diýýär. We ila semuda ahahum saliha, Salyh aleyhisselamyň dawaty, Kale ýa kawmi i'budullah, Allany ybadat ediň, ma lekum min ilahin gaýru, şu Alladan başga ilah ýok diýýär. Dawa nämäň üstüne? Şu la ilaha illallahnyň üstüne. Şu kelime kelime iman. Sure vel asr bir hulasa terin sure Kur'an. Üç tane ayet. Ozam Imam Şafii rahmetullahi aleyhin rivayetin men tefsir Kabilide okudum. Eger bir musulman, bir insan şu kelimeni şu la yankı sure vel asri eger düşünse, şuňa görä-de amal etse, şol adamyň dünýesi abat boljak, ahyretde abat boljak musulmanlar. Kafi işi hoşbagt eden üçin diýipdir. Bes sure vel asr düşünmeli. Şuny düşünseň, galan hemme zat eliňe geljek. Allah Teala suranyň başynda gasam içip aýtýar. Kuranda muhtelif mezaminler bar, belli-belli metlepleri Allah Teala gasam içip aýdypdyr. Ynsanda-da şeýle-dä şo. Gadym biziň türkmenlerimiz näjürdi bilýäňmi? Aýtýan kefi dogry-da bolsa, hak şo bilen bäş gektar elden gitjek bolupdy-ha. Külen haky ýanjak bolupdy. Gasam içseň, berjek diýilýär-de. Men gasam içjek-ä diýip. O hak sen bilen, ýok men gasam içjek-ä diýip aýtýar. Şu gadar türkmen gasama owal ähmiýeti barmyşjyk. Bu adam şeýle, şu wagtda şeýle bolmaly, ýagny hakyň hak bolsa, Kasam içeniň aýby ýok. Ýöne biziň türkmen ilimiz şygadar antyň hakynda ähmiýeti barmyşdyk, şon bir adam ýalan allapda ant içse, şonuň nesline şol zerer berýär musulman dogan. Nesline zerer berýär. Käte günäler barda, yzyňa-da bar ahim bitäsirde. O zaman Allah Teala kasam içip aýdypdyr. Biz kasam içýäs haçan? 24 sagadyň içinde bir tarap bolýar. Çeläş zadyň içinde bir tarap bolýar. Käte adamyňky bir aýdan bir bolýar. Käte adamyňky bir ýyldan bir bolýar. Gasam içýärsiň. Haçan gasam içýäň? Bir wagt bolýar, aýtýan kemiňe ynanmajak bolýar. Wallahi görne diýdiňmi? O tarap ynanýar. Gasam içdi diýýär. Bir wagt bolýar, ýok. Ynanyp dur tarap. Emma sen şoňa öňküden käräk ynandyrjak bolýarsyň. Wallahi görne diýýäň, tarap öňküden öte gaýymrak ynanýar. Her ýerde, her ýerde näme? Gasam içdi diýýär. Otam Allah Teala da Kur'anda muhtelif mezaminleri gasam içip aýdypdyr. Näme belli etýär? Şi aýdylan gürrüňiň ähmiýeti beter göňde. La uqsimu bi ýewmil kyýame. Allah men gasam içýän kyýamat güne. Wa la uqsimu bin nefsil lawwame. Men Allah gasam içýän ynsanyň nefsi melametker, ýagny wyždanyna. Eýehsebul insanu en len nejme'a izame. Aýa ynsan güman etdi ki, biz şoň süňklerini üýşürmermika diýip, ýa maşadan direlmer diýen, direltmer diýen güman barmy ynsan? Allah gasam içip men direltjekligimi aýtýar, direltjekligini aýtýar. Gasam içip, gasam içip. Sure Weş-Şemsde Allah yzlyn, yzlyn ýedi tarapa gasam içipdir. Ýedi zada, Weş-şemsi we duhaha, wel-kamary iza talaha, wen-nahari iza jallaha, wel-leýli iza ýagşaha, wes-semai we ma banaha, wel-ardy we ma tahaha, we nefsin we ma sawwaha, Kuranyň hiç bir ýerinde men şuny göremak. Ýedi zada kasam içip yzlyn-yzlyn Allah Taala ynsanyň nefsine, we nefsin we ma sawwaha, ynsanyň nefsinde näme halat bar Allah Taala ýedi däne kasam içip aýdypdyr. Ynsan nebsinde näme bar? Nebs ýagny ynsan ruhuna diýilýär. Janyňda Allah biziň wujudymyzda Allah Taala iki zat goýupdyr. Fe alhamaha fujuraha. Telekelik telekelik etmekligi goýupdyr Allah Taala wujudda. We taqwaha Allahdan gorkmaklygy da goýupdyr. Akyl beripdir, ygtyýar beripdir, kitap iberipdir, pygamber iberipdir. Oňa Allah Teala kad aflaha men zakkaha her kim şu öz nefsini, nefs wujudy nefsini günäden arassalasa, bed ahlagydan, bed ameliden, awal başdan bed imanydan ýa nauzbillah bi imanydan arassalasa, ol bedun şek hoşbagt boldy diýýär. We kad khaba men dassaha bedun şek betbagt boldy ol adamy ki öz wujudyny näme etdi? Günä bulaşdyrsa diýýär Allah Teala. Indi bir metlep ştada sure vel asrda. Asr Asyr diýdigi näme? Ikindi diýip aýtdygy. O muhtelef tefsirler bar, zamana diýip aýtdygy. Zamany Resulullah Allah Tagala kasam içipdir diýýär. Sadaja tefsirini tutaýly, asyr şu ikindä diýilýär. Gün batyp barýar. Gün batypdyr şu wagt. Günüň batmaklygy, dogmaklygy, batmaklygy, dogmaklygy beter bir ulakan mesele. Ýöne ezbez keşi gidip gelip dur, gidip gelip dur diýen bize bir at diýje zat bolsa, gün dogdy, batdy, dogdy, batdy biziň hyýalymyzda däl. Allanyň her bir nygmaty şeýle ha. Men şo kelläp dur nawada. Diliň aşagyndan tüýs çeşme gaýtdyrarsa joşup duşy. Hemmejigimizde şeýle. Eger şyň nygmatlygy haçan ýadyňa düşjek? Bir iki daýygaşy gorysa. O şonda ýadyňa nygmatmyş diýip bi. Ne? Doldy, ýuwdup otyň-da. Aşagyndan tüýs çeşme gaýypdyrlar. Gözüň içindäki şor suw haçan şor suwunyň şorlugynyň ähmiýeti boljak? Eger şu gözüň içindäki suw süýjüse, adam gözi kör bolýar diýýär. Şonda şoň nygmatlygy ýadyňa ýadyňa düşýär. Peşew dehret külli wujudynda oň süňkünde gan aýlanyp dur. Eger birçe däne muýrek kur bolsa, şonda ýadyňa düşýär, hä şurada çyndan bir nygmatmyşdy kabyl. Nefes görýän gidip gelip dur, gidip gelip dur. Nefesli haçan ýadyňa düşýär nygmatlygy? Bir wagtda bir teňki nefes tutsaň. Gözüň gyrpyp dur, Allah bilýär şuň günämiz näçe müň sene göz gypyp açýaň. Şu gözüň kirpiň gidip gelmekligi Haçan nygmatlyk ýadyňa düşse, bir etek gaçsa şeýle, indi maňa göwün galanak. Gözlejek bolsaň şeýle gözleme bolsa bilýäňmi? Bir gezene şeýle, näme diýýäň-aý? Işiň barmy? Mundan soň ýamaşaň gaçsa. Bu gapdaldan bir gelse, näme diýýäň-aý? Kim sen? Şonda nygmatlyk ýadyňa düşjek. Nemetaý ferdi bula. Nygmat elden gidende, o tarap günüň şondan narahat. Aý beýle, aý şeýle, aý beýle şeýle. Gije denep-denep ýatýar-ha. Gije sagat on ikide bir diş agyrsa bar-a. Iki sagatjyk diş agyrasyn. Hiç zat gerekýä, dişiň owasa bolýar diý. Diş agyrdan adam ölmez, soramana hiç kim gelmez. Näme ulyp ýatyň? Dişim agyrýar. Eý, gawy bolar özi diýýär. Hiç kim soranok-da maňa. Dümewleseň soraýarlar, içiň agyrsa soraýarlar, aýagyň agyrsa soraýarlar. Soramana gelýärler. Ýöne diş agyr hiç kim soranok. O pahyr ulyp ýaty, şonda şoň nygmatlygy ýadyňa düşýär. Bu nygmat ferdi nygmat musulmanda. Emma şu gün bar, gün batyp barýar, gün batypdyr. Gün barýar, ýagny nur barýar. Ýagny zindigi barýar. Eger gün öwrüläp dogmasa, şonda şoň nygmatlygy ýadyňa düşjek. Gün dogmasa külen oksigen hatam. Külli küre zemin frizer bolýar, frizer. Gotby şemal, gotby junup gerekkä, külli dünýe frizer bolýar musulmanlar. Bir adam tapyljakkä, oturyp santigrad dereje ursun, näçe dereje bar zir sefre. Külli dünýe bar ahym zir sefre girjek musulmanlar. Gotup boljak küllen doňjak hemme zat. Näme diýip gün barýar? Gün barýar, zindigi barýar musulman dogan. Adamzat görjek bolsa, görjek bolsaň iki däne nur gerek. Bir içerden bir nur gerek, gözüň nury gerek, bir daşardan bir nur gerek. Indi käwagtlar sen görýäň gije bir däne barkat bolýar. Om serfläp serfläp adam şeýle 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 suw tapmaly. Gözüň bar, emma daşaryň nury ýok, göz görmeýär. Daşaryň nury bar, emma kör adamyň Hudaý saklasyn, içerden nury ýok. O-da göz görmeýär. Pes şu nury aftap, şu gün Allatagala şuny görmeklige sebäp edipdir. Zindigi etmeklige, külli nezamy hasyň aýlanyp durulmaklygy hemme zat bir-birine merbut. Emma şuň içinde ulakan bir nygmatyň biri şu gün. Wal asr, Allah kasam bolsun şu ikindä diýen. Kasam içip Allatagala bir zat aýdypdy. Innel insane lefi husr. Bişek ýeriň ýüzünde näçe milliard ynsan bar. Şulaň hemmesine Allah kasam içipdir. Set derse kullen insaniýet lefi husr. Betbagtçylyga çümügildi. Fi diýen lafz arabi dilde oňa zarf diýilýär. Güýä şu bir gap Külli ynsanyýet şi külli şine şedabet küre zemin şi. Külli küre zeminiň bir gap ynsanyýet şiň içinde ýaşap gezip ýa. Allah gasam içip aýdypdy. Wal asr gasam bolsun ikinde. Innel insan bidun şek ýeriň ýüzünde her jinsi insan ma lefi husr. Set de set betbagtçylyga çümügildi. Bir gasam içipdir. Bir inne biduni şek diýipdir. Bir-de lefi set-de-set gat'an ynsanyýete bir hoşluk ýok diýip Allah kasam içipdir musulmanlar. Külli ynsanyýete Allah kasam içip aýtdy. Hiç kime hoşluk ýok. Kanaat ýok, giňişlik ýok, aramyş ýok, asaýyş ýok, sükun ýok, hiç zat ýok. Nauzbillah, nauzbillah, hoşlugy nädip ýetmeli? Elhamdülillah Allah yzyndan diýip illa bir adamlar bar diýipdir. Kişi adamlara Allah Teala men hoşluk berjek, dünýede de berjek, ahyretde de berjek Allah Teala. Ol adamlar näme forma adam? Aklygymy, göklügimi, gyzyllygymy, taýfasyna görämi, tohum-tijine görämi, gatly heýkeli balasyna görämi, dilewarlygyna görämi? Ýok, bu zatdan gürrüň däl musulman dogan. Allaň ýanynda men türkmen, türkmen fap men tanytmadan çürim men türkmen. Muň Allanyň ýanynda hesiýeti ýok. Inne akramakum indallahi etkakum. Iň ki sylaglyrak Allanyň ýanynda kim? Hudaýdan gorkýarrak. Hudaýdan gorkmaklyk näme? Şerigata amal etýän adam şol Allanyň ýanynda söýgüli. Bu beluç, bu türk, bu kürt, o bir zat. Bu zatlaryň hiç zatlaryň saňa ýardysy ýok musulman dogan. Munuň Allaň ýanynda ýardysy ýok. Nämäň ýardysy bar? Şu tada dört zat aýdyljak, şu zadyň üstüne ynsany mähek gurýar Allah Taala. Meni sen özümize özümiz ärdeş bermeli. Awalkysy illellezine amanu we amilus salihat ikilenji we tewasaw bil hak Üçlenji, we tewasaw bis sabr. Dördlenji, dört däne syfat bar, dört däne ýagdaý bar, şu dört zat wujuda gelmeli musulman dogan. Jemaat tebligy ile gitýärler dört aýa, gün oňşuň goýup gitýärler, zenan oňşuň goýup gitýärler. Dört aý nirden tapypdyrlar? Dört aý asyl Allanyň tagazasy dinden çürim dört aýa gitmekde. Ýa bir ýyla gitmekde, ýa alty aýa gitmekde, ýa üç güne gitmekde. Olar bir dogry amuzeşi Nämeden çürim? Şu dört zady öwrenmeden çürim. Şu dört zat jaýyna gelse, näme boljak? Mende şu istedat, lyýagat tapyljak ki, men özümi Allanyň gasamynyň şanyndan çykaraýyn. Merhele dowam, hanabadamy Allanyň şu gasam içen zadynyň aşagyndan çykaraýyn. Merhele dowam, jamaanyň şu betbagtçylykdan çykmaklykdan baraka mende näme istedat dörsin? Öwçä hossazy, dowamen hanabada sazy, Derzemli hot sazy, hanybada sazy, jame sazy, üç zada zähmet çekilmeli. Şu dört aý şu taýdan çykarypdyrlar. Bu fakat bir Kur'an taýdan bir eşarat da. Ýogsam Kur'anyň tagazasy musulmandan dört aýa gitmekde. Olar dogry amuzeşi. Dört aýa gidip geldiň, ýok, olar bar iş öwrenip gelipdir. Din ugruna gitmeklik. Onsoň gözüň içe iman dogrulamaly. Illellezine amenu, iman. Imandan sonra Ämal gerek. Iman ämaldan soňra muňa diýerler bendegi, özüňe bir nisbet. Ondan soňra we tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr. Jamaň gybalynda musulman dogan, men seň bir sibet wezifelemiz bar. Awal iman dogrulamaly. Iman diýerler näme? Imanyň ähmiýeti nagadar göňde. Şygadar Allanyň ýanynda imanyň ähmiýeti göňde ki Ibrahim Halilullah, Allanyň Halili. Emma atasy imansyz geçensoň Ibrahim Allanyň Halili bola-bola, Allanyň dosty bola-bola çün atasynda iman ýok, Allah Tagala şoňa rehm etmändir. Iki däne pygamber nauzubilla zenanasy şu dünýeden kafir geçipdir. Kuranda Allah Tagala Onuň mysalyny imanly adamlara aýtýar, kafirlere aýdypdyr. Siz pikir ediň. Wagty bir adamyň özünde telep ýok, şeýle bir kanuny nubowwetiňde sen barahym, hanabadasynda bile ýaşasaň-da, Allah Taala ony hidaýat etmeýär. Wa daraballahu matalan lillezine kafaru imra'ata Nuhin we imra'ata Lut. Iki däne pygamber. Nuh aleyhissalatu vesselam we Lut aleyhissalatu vesselamyň zenanasy. Kanata tahta abdeýni min ibadina saliheýni fehanatahuma. Hyýanat etdiler diýýär şu pygamberlere. Näme hakynda hyýanat etdiler? Düşeň hakyndamy? Ýok. Hiç bir pygamberiň zenanasy düşeginiň hakynda öz adamsyna, öz pygamber adamsyna hyýanat eden zady ýok. Diniň hakynda hyýanat edipdir. Pygamber pygamber muň ýanyna gelip diýýär, bilenak onuň biimanlygyny. Ol ahyr demde belli bolupdyr onuň biimanlygy. Pygamberiň zenanasy bolup, düşekdeşi bolup, Çaý-suwuny berýän, oglan-uşagyny saklaýan, gije-gündiz şuň ýanynda, emma çünki iman bolmapdyr, imanyň şu gadar ähmiýeti bar, Allah Tagala şolara rehmet etmändir musulman dogan. Şu gadar bir möhüm mesele. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň ýakynjak-ýakynjak garyndaşlaryndan adamlar, şahsyýetler ýüze çykypdyr ki, pygambere kömek edipdirler, kömekdeş bolupdyrlar. Razdar bolupdyrlar, syrdaş bolupdyrlar, şu gadar zähmet çekipdirler, emma iman bolmadygy derekli Näme bolupdyr? Allah tarapyndan kabul etmekdir. Küllen jami beşeriýetde, jami ynsanyýetde, jami nububetde küllen şu özi muhtelef muhtelef Allah tarapyndan misallar aýdypdyr bize. Ki iman şeýle bir zat ki Allah Taala şu iman bolmasa seniň amalyňdan peýda ýok. Addi bin Hatim geldi diýe, radiyallahu anhu, Ýehudi musulman bolupdyr. Addi bin Hatim dädesi Hatim Taýy, Hatim Taýy Ýaňky bir märuf bir däne taky adam ýokmy näme? Ýa Resulallah diýip diýýär. A, a ahyrda musulman getir, musulman bolýar. O sulh Hudeýbeden näme soram? Ýa Resulallah diýip diýýär. Atam ölmäkä maňa tabşyryk gitdi. Näme tabşyrdy? Kesen 100 däne gulam azat edersiň. Men 50-ni azat etdim diýip diýýär. Atama peýdasy barmy? Pygamber başymy bulat diýýär. Peýda ýok. Metelul lezine keferu bi rabbihim a'maluhum. Keramadin işteddet bihir rihu fi ýewmin asif. Kafirleň amallarynyň mysalyny Allah Taala näme gurupdyr? Eýni bir kül diýipdir. Ot ýanypdyr, sönüpdir, içindäki köze sönüpdir. Näme galdy? Kül galypdyr-da. Gataňnak ýel gelse, küli külden şeýle bir çaşyrýar, şeýle bir çaşyrýar, aşagy tap-takyr bolup durýar. Kafirleriniň mes amallarynyň mysaly eýni suratynda. Edison baryp bejeripdir, falany falan etdir, falany falan etdir. Hiç gaýsynyň ýarym real heýsiýeti ýok Allaň ýanynda. Ta zamanike iman bolmasa. Muny Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi aleý açyklap aýdypdyr. Imanyň ähmiýetini düşündirjek bolýar. Iki däne zenana bar diýýär. Iki däne zenana. Ikisini mesal urýar. Şu oturan jamatyň gaýratly hemmejegimiz gaýratymyz imamyz jaýynda. Hiç kim şu meseläni kabul etmeýär. Men burada oturlan bar şu Jergiran tarapda. Ol özi bir tarap meniň gürrüňdeş boldy. Oňa bir wagyýa peş geldi. O diýdi, Hafyz menden heýran diýdi. Näme diýim Allah Taala imansyz bagşlajak ýa diýipdir. Şirki näme Allah Taala bagşlajak ýa diýipdir. Şirk ýani müşrik ýani imansyz. Allah şu näme bagşlajak ýa diýipdir. Maňa bir sual şydy diýe. Om soňra maňa bir wagyýa, soňra bir wagyýa peş geldi. Maňa belli boldy aga şuny bagşlap bolmaýar şuny diýdi. Allah kafirden, müşrikden amal aslan kabul etmek adamyň şu wagt özi şony kabul etmeýär. Mowlana Omar Serbazy rahmetullahi mysal berýär. O dedi iki däne zenana bar diýýär. Bir zenana o näzire adamsynyň iýjegini, içjegini, pişirjegini, düşürjegini gije gündiz adamsynyň hyzmatynda. Gije gündiz hiç bir zady ýok ki şu diýenini etmesin. Emma Hudaý saklasyn bela nisbeti hazirin şu zenanaň bir çetýän işi bar diýýär. Näme etýär diýip bilýärmi? Adamsynyň dostundan baryp bir zat dileýär diýýär ogul inşa. Onda gözüniň gyýagy bilen gözleýär diýýär. Onda-da bir zat han-tamaşa diýýär. Onda-da bolar diýip diýýär. Meni seniň gaýratymysyň kabul edermikä şoň hytmatlary şu hyýanaty belli bolandan soňra belli-kül ýere dökülýär dämi? Gije-gündiz hytmatda ha, emma şujagaz hyýanaty ki biziň dostumyza gözleýärmiş jogaby, o bilen-de irtibaty bar. Oň-da gapysyna barýar, ondan-da bir zat dileýär. Hiç bir musulman ynsanyň gaýraty jyn kabul etmeýär ki, şu zenana men saklaýyn. Emma başga bir zenana bar diýýär. Jeň demeň hemişe künnük, dekmeç, sübürgiç, aňry, bäri, etek göň, zol, gyrdym-gyrdym arada. Häli şuny gürrüň bolup dur, ýöne erkek adam şuny bilýär diýýär, şuň ýüregi men bilen. Maňa düşegimde hyýanaty ýok şuň. Her näme etse etýär, ýöne ýürek men bilen. Şu ikilenji zenana saklanylýar diýýär. Awalky zenana saklanylmaýar musulman dogan. O dost oglana şony aýtýar, Hudaý saklasyn belasbet hazyrin, şo musulman dogana şyparyn bir muret piş gelipdir, oň zenanyň üstüne birden töhmet sürüldi. Nahak. Osam o gürrüňde jaý boldy. Şeýle-şeýle bolupdyr. Bu oglanda şoňa ynanygylyndy. Indi şu zenana aýaga düşüp haýyş temenna men etmäýin, eden bolsam galat etdim. Awala edemah. O aýdylýan kep ýalan. Bar edemok, galat etdim, ýalňyşdym men. Öwürläp şu töhmet jaýda men barmaýyn. Her näce haýyş temenna etýä. Men şony ikirýarlygymyň gaçdy, hä, şu Allah Taala şirki bagyşlajak ýa diýipdir, bi imany bagyşlajak ýa diýipdir, bi imandan hiç zadyny kabul etjek ýa diýipdir. Şu şuň gürrüň musulman dogan, ki ynsanyň-da gaýratçyny kabul etmeýär. Biz öňçe şu imany dogrulamaly. Imanyň yzyndan näme gelýär? Ämal gelýär. Iman ämal dogrulaýar. Iman geldimi, şu öwde pul israf barlygy bar. Öwde pul israf, pul israf bar diýerler. Bir oglanjyk maňa işaret edýär. Öwde pul israf bar diýýär. Bir adam jüret etmeýär. Menden şoň içinde ki kemermesine meşere geçip gideýin. Näme etdirýär? Ynam etdirýär. Allaha ynam, kyýamata ynam, jennet jähenneme ynam, ölenden sonra direlmeklige ynam gelsin. Namaz galsyn, namaz jemaat galsyn, hijap galsyn, din diýanata galsyn. Bu boljak zat däl musulman dogan. Her kim ämalynda zeýif, näme zeýif şoň? Iman zeýif. Her kim ämalynda gawy, imany gawy. Ýöne gürrüň bar musulman dogan ştada. Şi biziň öz türkmençiligimizde bir siri kepler aýdylýar. Aslen marahim ýani beter najur kepler. Şu aýdylýan kepde şundan şim aýdylýar. Kim meni seni musulman dogan şu günki gün şu la ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny biz düşünmän aýdygyl. Sahabe-i kiram radyýallahu anhum şu kelemäni düşünip aýdypdyrlar. We şo zamandaky kafirler, müşrikler de şona düşünip aýtmapdyrlar şony. Gürrüň şurada. Hazreti Faruk Azam radyýallahu anhu musulman bolýar. Mekge bir welwele düşýär. Faruk Azam. Omar ibn Hattab razyýallahu anhu musulman bolupdyr. Kafyrlar başagaý näme etmeli, näjür etmeli? Şondan Umeýýe gaýtdy diýýär. Walid ibn Mugyra hawa. Başlyk bolup diýýär, Sanadide Kureýşe diýdi, ýör gideýli, niräk? Ebu Talybyň ýanyna. Ebu Talybyň ýanyna geldi diýýär. Onsoň şondan Ebu Talybyň ýanyna gelip gürrüň etdiler, şeýle şeýle, şi agaň oglunyň hakynda hem bir zat diý. Näme boldy meger? O küllem Mekgäň bähäň uruldy. Gürrüňden sen habaryň bar ki, gulam öz arbabyň diýeninden-ak. Zenany atasy bilen, adamsy bilen urşupdy, ogul atasy bilen urşupdy. Küllem Mekke derhem-berhem, sen şu beraderzada bilen biziň aramyzda sen gyzabat et diýdi. Oň Pygamber adam iberdi diýýär. Git gel diýip aýdyň. Pygamber sallallahu geldi diýýär. Otam beraderzada diýdi diýýär. Abu Talyp aýtýar. Şeýle şeýle inäle kem gowumyň gelipdi, gowumyň başlyklary gelipdi. Senden bir däne tagazasy bar. Beter bir gapdalda ýykylyp gaýym tutma diýdi. Mada ýesaluni? Menden näme isleýär bular diýdi diýýär. Onda olar kepdediler diýýär. Ke gel, sen bizden ne el çek, biziň elahlamyzdan ne el çek we biz-de seniň we seniň elahyňdan el çekeýli, bir aramyzda bir sulh-saba bolsun diýdiler diýýär. Pygamber aleyhisselam onlara aýtdy diýýär, Etu'tuni kelimeten wahideten tukallimun. Eý siz näme diýdi diýýär, edafi gürrüň gerek däl diýip Pygamber Birçe kep siz maňa aýdyň, bir kelemäni siz boýun alyň, hawa, Näpur bolar? Temlikune bihel arab. Siz arabyň-da patyşasy bolarsyňyz, ajamyň-da patyşasy bolarsyňyz diýdi. Bir çekip, edafi kep diýýär. Ebu Jähl lanatullahi aleýh aýaga turdy diýýär. Bir kep diýýäň, onda diýdi diýýär, Lenu'tiyenneke aşru amsaliha diýdi. Sen bir kep aýtýaň, biz saňa on kep aýtjak diýdi. Sen on kep aýt diýdi. Sen bir kep, sen şu bir kebiňe on kep aýtjak diýdi. Näme kep? Pygamber bes, la ilaha ill, kulu la ilaha illallah diýdi. Gyýyk çyg edip türki dili diýýär. Şo keleme şolary däli edipdir. Şu wagtda şeýle. Şu wagtda şu keleme zendigi geljek bolsa, şu kelemä görä ýaşamaly bolsa, şu keleň memrasyna görä jamaada ýaşamaly bolsa, musulman doganym set-de-set maňa saňa däli diýerler. Maňa saňa gyýyk çyg etýärler. Maňa saňa barmak sommatýarlar. Maňa saňa at dakýarlar. Kim at dakýar? Şu musulman at dakýar. O näme diýip? Yslamdan habary ýok. Kelemeden habary ýok. Kelemäň näme tagazasy bar? Şundan habary ýok mutasban. We de üç tane keleme şi. Ezafa zat däl. Allah şu kelemäni şijire bir ýeňiljek ýaradypdyr. Şijire bir ýeňiljek ýaradypdyr. La ilaha illallah, la ilaha illallah dodaň ýymlanak. Dodaň ýym Dişiň deým içinden. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diýip dur da. Dodak gymyldamaýar. Şeýle keleme. Bir ýeňiljek keleme. La ilahe illallah, Muhammed Resulullahda nokta ýok bilen. Bir keleme nokta, bir nokta musulman diýiş. La ilahe illallah, jo la kaha wo la huwa. Wo lami isme la huwa. Joz la huwa, kol la huwa, per kiya huwa, Allah huwa diýip. Urdu şer Şu lä ilahe illallah üçünji rekatdyr ola. Jo la kaha her kim lä diýdimi şu lä lä nis diýip aýtdyk-da. Lä diýdimi wo la huwa muň özi nis boldy şu aýdan adam nis boldy diýip. Wo lami isme la huwa şu laň özi şu laň içinde bu da nis boldy diýip. Juz la huwa men jamadan ynsanyýetden külli nizam hesiden men bir juz biziň her haýsymyz bir bir juz juz la huwa men kenara sowuldym Kolla huwa, älem jahanda kenara sowuldy, per kiýa huwa, ondan soňra näme bolmaly? Allah huwa, Allah bolmaly diýdi. Şu la ilahe illallany düşünseň, özüň kenara goýma bolýaň. Hanabadany kenara goýma bolýar, dosty kenara goýmaly, halky kenara goýmaly, ili kenara goýmaly. Haýsyny birini kenara goýmaly? Ol bir dost, ol bir hanabada, ol bir il, ol bir gowmy-ke, Allaha ters bolupdyr. Allaha ters zatdan şi el çekmeli. We de üç tane zat. La ilahe illallah. La ýok. Elahe ilahi ýok illallah Allahdan başga. Allahdan başga näme ýok? Elah ýok diýýär-de. Biziň türkmençiligimizde şu form düşünilipdir. Ýa-da muň üstünde men gürrüňimde şu form düşünilipdir ki, ha her kim Allah ynansa, o musulmanmyka diýýär şoňa. Allah ba. Iman diýerler musulmanda 7 zat. Amantu billahi Owal Allahnyň ynanmaklyk Allahyň aýtýan jüresi. Ýöne Allah bar diýmek däl. Allaha ynanmaly, Allahnyň aýtýan jüresi. Amantu billah. Owal Allaha ynam. We malaikatihi perişdelere, we kutubihi kitaplara, we rusulihi pygamberlere, wel ýewmil ahir ahyrky güne şu nizam hessi dargajak. Wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala haýyr şer Allahdanlygyna ynanmaly. Wal ba'si ba'dal maut, ölenden soňra dirilmeklige ynanmak. Ýedi zada tarap iman getirmeli, ta şol adama musulman mu'min diýilsin. Eger şu ýediň birden birini inkar etse, şol adama kafir diýilýär. Ýehudiler şu üç wagt namaz okaýarlar. Ýehudiler. Kim okaýarlar? Allah okaýarlar şolar. Güne üç wagt namaz okaýarlar. Musa da Musa Kelimullah diýýärler şolar. Kelimullah ýagny bir zat ki Kelimullah Allah bilen kelam edipdir diýip aýtdyk-da. Isa Ruhullah diýýärler şolar. Isa pesere Huda diýýärler. Şolar Allah ynanýar-da şolar, şeýle dälmi? Pesere Huda diýýärler. Pygamber aleyhisselamyň atasynyň ady näme? Abdullah Allah'yň bendesi. Haçan dünýeden gidipdir? Pygamberimiz dünýä gelmäkä dünýeden gidipdir. Näçe ýaşynda? 25 ýaşynda. 40 ýaşdan soňra pygamberimiz pygamber bolupdyr. Ýani 65 ýyl öňçe pygamberiň atanyň adyny ki o din diýanet bilkul ýok. Bir ella bir asar bagymanda Ybrahim aleyhisselamyň dininden ady nämişdi? Ady Abdullah. Näme? Allanyň bendesi. Allanyň bendesi akypdyrlar şoňa. Başda-da nagadar Abdullah atlar bar. Şo Gureýşiliň arasynda Abdullah ibn Jez'an gelýär. Siddik radiyallahu anhuň özi ady Abdullah. Abdurrahman ibn Awf gelýär. Abdurrahman, Rahmanyň bendesi. Şol kafir wagtlarynda şu atlary dakypdyrlar şol musulman dogan. Allah ba diýmek, ýöne öwräkilerime hulas edip aýdaýyn. Öňçe Allaha ynam, Allanyň aýtýan şekili. Soram näme? We melaiketihi. Perişdelere ynam, nury mahluklar. Olar näporym la ya'sunallaha ma amarahum. Allah olara hiç wagtda naferman bolmaýar. Çünki olarda maddy fesat külden ýok, nefs ýok olarda. Sertasar itaat olar. Eýni şu biziň nefesimiz näporym bize bir atdy bir zat, Olarda ybadat bir atdy bir zat. We yef'alune ma yu'merun. Olar rehim ýa rehim däl. Olar şu Allanyň aýdanyny etýär. Olar hiç zat parh edenok. Ondan sonra amantu billahi we malaikatihi we kutubihi kitaplara iman. Tamam kitaplar Allah tarapdan gelipdir. Tawrat, Zebur, Injil hemmesine bir iman getirýäs kesin Allah tarapdan gelipdir. Emma o kitaplar tahrif bolupdyr. Degişdiripdirler. Sen şu wagt Tawrat, bu wagt inşallah men öýüme imam men kökeler size. Towratda bir zatlar bar. Şeýle eliňe alaňda bar-a şeýle. Diliňe almana gorkýaň. Bir zatlar ýatyr şu ýehudiler şuň içinde. Degişdirip Allaň aýtjak kefi däl. Asyn bir hatarnak ýok, diliňe alyp bolanok. We kutubi kitaplaryň hemmesinde biz imanymyz bolmaly, Allah tarapdan gelip dur. Hä, o kitaplary degişdiripdirler. Olar mensuh bolupdyr. Ahyrky kitap şu Kuran. Ýöne Pygamberimiz hoşlar beripdir. Ma amana bil Kuran men istahalla maharimehu. Her kim ki Kuranyň halalyny halal bilmese, haramyny haram bilmese, Kuranyň haram diýenini halal diýse, ol adam iman Kurana iman getirmepdir diýip. Kurana iman diýen şu Allanyň kelamy bize şuň içinde biz näme bolsa biz kabul etmeli. Ondan sonra näme? Wa rusulihi tamam pygamberlerde iman. Ýöne geçen pygamberler gidipdir, ahyrky pygamber biziň pygamberimiz. Biziň pygamberimize näçe iman gerek? Iki däne iman gerek. Bir pygamberligine ynanmaly, bir-de soňky pygamberligine ynanmaly. Bir adam biziň pygamberimiz pygamber diýse, Gadiýanlylar Pakistanda gördük-de, ha, pygambere pygamber diýe, emma soňky pygamber de Ahmed Rıza Gadiýany de jedid pygamber, ol adamyň kafirligini ýarmaya şek ýok musulman. Biz ahyrky pygamberligine ynanmaly, pygamberligine hem çeneki ynanýar. Ondan sonra wal ýewmil ahir şu nizam hesi küllen dargajak bir gün, şuňa ynanmaly. Wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala. Haýyr şer Allahdanlygyna ynanmaly. Aga her bir zat iki älem jahanda bolup dur, şu Allanyň emr eradasy bilen bolup dur. Ýöne meni seni musulman zendegisinde, ynsanyň zendegisinde ittifakat gelýär. Hemmesi Allahdan ynanmaly ha. Oň gürrüňi ýok. Ýöne haýyr Allanyň fazly, şer gelende motor ýykylsyn, maşyn agsyn, eliňe palta degsin, böwrüňe taýak degsin, Her näme bolsun, iki zat şoňa sebäp. Alladanlygyna gürrüň ýok. Ýa imtihan şi, ýa bela şi. Imtihanlyga hop bize imtihan ýer, Allah bir wagt ogul beripdir, alaýa, aýal beripdir, aýa alaýa, mal-gara beripdir, alaýa. Ýok, onuň imtihanlygyna gürrüň ýok. Emma belalygy biziň bolup berşimizden bolýar. Helme hak bato muwasaha konat, helme hak bato muwasaha konat, ger tazhat bugzari ruswa konat. Haýyr-şer Alladan ynanmaklyk şu juzby iman. Hemme zat Allah taraplygyndan. Emma bes bir çekip şuny düşüneýli. Bu şun bu mowzu bu däde. Bu gürrüň üstüne kän many berip bolmaýar. Bes bir çekip şuny düşüne takdiri to der saýy tedbiri to. Şuny näme diýmiş? Gawheleý daşmaly, telekeý daşmaly. Seň tedbir eden diýen Kuran sünnete görä, ýagny başda okaýan aýatymyz bar. Allah sen gel, meni meni Allah bilen pygamberime görä bol. Men saňa pakize zendigi berjek diýipdir. Haýyr-şer Allahdan ynanmaly, takdyr Allanyň ylmy, hemme zat Allaň ylmy bilen bolýar. Muňa iman gerek. Emma meni seni zendigimize ittifagatlar ýeke düşýär. Şu nämäni düşünmeli? Şuňa oýlanmaly, imtihanmy? Sabyr etmeli. Belamy? Toba etmeli bolýar men şonda. Şuny oýlanyp bara, noktaýy syýahy zendigi bar şi. Zendigiler harap bolýar-a. Arada bir dos oglan geldi. Ýo, zordan nefes çekýär. Bu taýdan kise daňgyly. Horlanypdyr. Gürrüň etdik otam bir ýarym sagat dagy gürrüň etdik. Oň zendigini hem beýan etýär, beýan etýär, beýan etýär-de. Oňam ştada bir nokta, sen ştada dur sen diýdim men. Ştada noktaýy syýa bar, zendigi harap edipdir. Şu näme? Bankdan bir maşyn düşüpdir. Bes tamam bolupdyr sen, işiň haraplap durdyň. Haram alyp durdyň. Özi soram aýtdy, şondan soň men namaza sosy tapyldy maňa diýdi. Soňram ugur çaşyp başlaýar-da şoň. Şu zendigiler harap bolýar, şu tamam zendigiler. Zendigiler harap bolýar musulman dogan, Allah maňa saňa duşman ne? Allah mehriban. Bula Allah Teala seni düşündirjek bolup horlaýar ahyma. Allah düşündirjek bolup horlaýar. Az mukafaty amel gafil meşo, gendum ze gendum beruýet jow ze jow. Zendigide ittifagatlar iki zat. Haýyr şer Allahdan olanynda näme bolýar bilýäňmi? Osam jeňňele gitýäň-da sen. Ýüregiň gaýym şoňa. Allah islemese boljak zat ýok. Barýaň-da öwden. Allah islemese boljak zat ýok. Ýüregiňi şo bir Allaha berip öwe gitýärsiň-da. Adam batyr etýär osam şo. Allah islemese bolmaýar. Jadu, Allah islemese bolmaýar. Doga, Allah islemese bolmaýar. Palan işan doga berse beramyny, Allah islemese bolmaýar. Boljak iş ýok. Bir Allaha mütewejje bolýarsyň, ikilenjiden öz amalyňa mütewejje bolmaly. Nädip boldy şi? Şo noktaýy syýahyny tapmalysyň. Şo noktada näme bar? Imtihan barmy? Sabyr etmeli. Ýok, muşkilim barmy meň? Allah maňa düşündirjek bolýar-da. Şu taýda men toba etsem, Allah we in uttum udna. Allah eger siz öwrülseňiz, biz de öwrüleris diýipdir. Ýagny näme o-da? Do tarap hekep. Eger biz Allaha garşy öwrülsek, Allah bize garşy öwrüljek. Eger biz Allahdan öwrülsek, Allah da bizden öwrüljek musulman dogan. We in uttum udna. Eger siz öwrülseňiz, biz de öwrüleris diýipdir Allah Taala. Gaty awaz jem etmeli. Ondan sonra wal ba'si ba'dal maut. Ölenden sonra dirilmeklige ynanmaly. Ony diriltýän kök etdi Hudaý. Wa huwellezî yursilur riyah. Allah ol zaty ki ýelleri berýär. Buşran beýne ýedeý rahmeti. Allanyň rahmaty ýagyn, ýagyn gelmezden öňçä Allah ýeli buşluk edip iberýär. Hatta iza aqallat sahaban thiqala. Hatda ki şu ýeller agyr-agyr bultlary alýar, alyp gitýärler diýýär, göterip alyp gitýärler diýýär. Şu bulut bilýäňmi sen nägadar agyr bolmaly. Ýagyn ýaganda näçe ton ýagyn ýagýar has? Litrläp boljak ýaly ony, kilolap boljak ýaly. Nägadar agyr şu bulutlar asmanda gezip barýarlar. Fesuknahu ila beledin meýit. Bize Allah şu bulutlary ölüp ýatan ýurda sürýär. Feanzalna bihil ma. Şonuň wasytasy bilen depeden suw ýagdyrýar. Feahrajna bihi min kulli semerat. Osam şo suw bilen tamamy miweleri Allah biz çykarýas diýýär. Näme düşündirjek bolýas? Kezalike nuhrijul mewta. Eýni ölüp ýatan ýeriň direlişi ýalak, ýandagyň direlişi ýalak, miweleriň gögerişi ýalak, eýni şu borum Allah biz ölülerde direltjek diýipdir. Asanjak. Çaýyr direlýär, delil ine, ölenden soňra direljek. Şu ýedi zada iman. Emma awalkyň gürrüňi, gürrüňimiz şuň üstünde. La ilaha illallah. Awalky näme? Iman. Illellezine amanu. Adam ki iman getiripdirler. Imany ýatda-da şu ýedi däne zada iman getirmeli. Şu ýediň içinden awal başdan Allaha iman. Amantu billah. Allaha iman, Allah ba diýmekmi? Ýok, Allah ba diýmek däl. Allah hemme kişi ba diýipdirler. Dehriler bar şol. Materialistler. Geçen zamanlarda beter azmyşdyklar. Külli Kurany men gözlämde, maňa men düşünen zadym şu boldy. Birçe däne aýa Kuran bar şu materialistler hakynda. Ola beter düşünsiz bolansoň, o insaniýetde beter az bolupdyr o. Ýöne şu madda peresti, madda genaýy zatlar beter bir öwü gelensoň, şu zamanda känenir ola. Geçen zamanlarda beter azmyşdyk ola. Ýaňy aýdyp geçdim ýa, ýahudiler Allaha ynanýarlar. Musa Kelimullah diýýär. Mesihiler hem Allaha ynanýarlar. Isa peseri Huda, peseri Allah diýýärler, nauzbillah. Allah şerik gaýyl bolýarlar. Butperestane Mekkedeki aýtdyk ýa Pygamber sallam atanyň adyny Abdullah dakdypdyrlar. Şolar hem Allaha ynanýarlar. Mundan göýände bar, aýa Kuranda bar. Aýa şestiýek, aýa şesto se, 61, 63-nji aýat. Haýsy sure? Sure Ankabut. Allah açyklap aýdypdyr müşrikleriň akydalaryny. Ki olar wagan Allaha ynanýarlar. Muşkil nirde? Muşkil başga ýerde olaň. Ve le in sa'altahum men halakas semawati vel ard ve sahharaş şemse vel kamar Eý Resuly Huda, eger sen şu müşrik kafirlerden sorasaň, men halakas semawati vel ard asmanlary ýeri kim ýaratdy? Ve sahharaş şemse vel kamar Aý güni kim musahhar edipdi bu? Aýlap getirip duran, doguryp duran, batyryp duran kim? Leýekulunnallah. Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýýär. Olar hem Allaha ynanýarlar. Bu botlar näme onda? Botlar botperestligiň gürrüňi. Olar bir botuň da gürrüňde Isa aleyhisselamma, Ozair aleyhisselamma, perişdelere ibadet ederlermişdik, botlara ibadet ederlermişdik. Näme bina bilen şular biz näme na'buduhum illa biz şulara ibadet etmeýäs, şularyň öňünde gurbanlyk çalmaýas, şulara bir ruku sejde etmeýäs, biz şulardan hajat dilemeýäs illa liýukarribuna ilallah. Biz Alla ýakynlasyn. Alla duşman nämişdik olar? Biz Alla ýakynlajak bolup botperestlik edýärlermişdik. Isa aleyhissalatu vesselama ibadet edilemişik, Allah ýakynlajak bolup musulman dogry. Biz Allah, Allah ba diýmeklik imanda keleme de wada la ilaha illallah da şu Allahdan başga ilah ýok diýýär-de. La Allaha illallahu diýşi. Allahdan başga Allah ýok, ýok oň gürrüňde. Allahdan başga ilah ýok diýýär. Ol indi bir mesele bar, Hudaýa sygynmaly falan. Ol öz jaýynda, ol açyklanan gürrüň, o dursun jaýynda. La ilaha illallah diýen Allahdan başga laýyga ibadat ýok. Diňe bir Allahny ibadat etmeli musulman dogan. Emma şu ibadatdan maksat näme? Ibadat diýdigi näme? Üç form ibadat bar. Onda her iki rekat nefil namazda biz Allaha ygrar etýäris. Ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibat. Ettehiyyatu lillahi dilden bolýan ibadat. We salawatu jisimden bolýan ibadat. We tayyibatu maldan bolýan ibadat. Şu fakat Allahdan çürim bolmaz. Diliň ibadaty ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek Allahdan bolmaly. We salawat ruku, sejde, jismiň ibadaty Allahdan çürim bolmaly. We tayyibat malyň nezr, niýaz, sadaka fakat Hudaý üçin bolmaly. Sogabyny kime berseň, oň müşkili ýok. Biz bularny bir sadaja gepde, Ettehiyyatu lillahi ibadeti gowli. Diliň ibadaty, we salawat ibadeti jismi, we tayyibat ibadeti mali. Hemmesi kim üçin bolmaly? Allahdan üçin bolmaly. Şondan başga hiç kime ibadet etmek dogry däl. Fakat Allah'na ibadet etmeli, şu üç zat bilen fakat Allah'dan üçin etmeli musulman dogry. Ýöne o-da kelime näme diýdi? La ilaha illallah. La ýok, ilaha ilah ýok illallah Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok diýýär. Ilah diýdigi näme? Laýygy ibadat. Allahdan başga laýygy ibadat ýok. Bularny asanjak. Üç form ibadat bar, fakat Allahdan üçin bolmaly. Ondan gonda bir gürrüň bar. La ilaha illallah. Allahdan başga laýygy itaat ýok diýýär. Ilah diýdigi hakim manada. Ilah diýdigi fermanrewa manada. Ilah diýdigi laýygy ybadat manada, Ilah diýdigi laýygy muhabbet diýdigi, laýygy itaat diýdigi. Wagty sen diýersiň La ilaha illallah, şuny aýdyp dur musulman dogan, Allahdan başga şu dünýede hakim ýok, Allahdan başga şu dünýede fermanrewa ýok, Allahdan başga şu dünýede laýygy ybadat ýok, Allahdan başga şu dünýede laýygy itaat ýok, Allahdan başga şu dünýede laýygy muhabbet ýok şu dünýede. Oň mukabylynda saňa mesulyýet öwrülýär-de. Sen aýdypdyň şu kelemäni, men aýdypdyr. Näme diýdiň bolýar? La ilaha illallah. Allahdan başga meň zindigimde hakim ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga meň zindigimde fermanrewa ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga meň zindigimde ibadet edilere laýyk zat ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga meniň zindigimde laýygy itaat ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga meniň zindigimde laýygy muhabbet ýok diýip aýtdylar. Bir Allah görä bolmaklygy isleýär. Ilaha düşünmeli, ilal. Şolar bolýan aýan gyýk çyg edip gaýtýarlar. Howwa, bilýäň. Hemme zat bermäne teýýar. Mekgäň biz hem patyşasy etjek. Awadan gyz gerek bolsa bereýli. Dünýäň maly näme gerek bolsa bereýli. Hemme zat bermäne teýýar. Emma şu kelemäni aýtmana teýýar däl. Näme diýip? Şon şu kelemäň indi gürrüň bar. Şolar şony düşünipdirler, düşünip aýtmapdyrlar. Emma biz aýdypdyrys, biz düşünmän aýdypdyrys. Osam şu wagt şu öwna amal etmeli bolanda, şolaň başyna gelýän gürrüň biziň de öňümizde musulman dogan çykýar mutäsifan. Ýöne birçe fark bar. Olaň öňünde kafirler durupdyr. Şolar çyndan musulman bolupdyrlar. Biziň öz musulman dogan gardaşlarymyz şu kelemäň öňünde durýar. Sen beýtmeli däl diýip aýtýar. Ilah laýygy itaat. Kuranda Allah Teala şuny açyklap açyklap aýdypdyr. Ýunus aleyhisselamyň dastanyny aýdaýyn. Şundan gowy düşünseň bolýar. Hulasa edip aýdaýyn, şonki maksat bir kelemäň üstüne. Ýunus aleyhissalatu vesselam şu Aragyň Neýnewasynda pygamber bolup gelipdir. Pygamberçilik edipdir, dawat beripdir, dawat beripdir, dawat beripdir. Kanun nübüwwetde şeýle, pygamber dawatyny bermeli, kabul etmeýärler. Dawat bermeli, kabul etmeýärler. Dawat bermeli, kabul etmeýärler. Sabr etmeli. Haçana çenli? Ta Allah tarapdan höküm gelýänçä. Kesen Alla iman getiren adama çykda git, Bula indi men bilen, men hem şular bilen tarap. Ýunus aleyhisselam dawat berýär, kabul etmeýärler, dawat berýär, dawat berýär. Ahyr Allanyň hokmy ke, ýa Ýunus sen indi imanly adam Alla git, bula men bilen, şoňa gözeşmäni çykyp gitdi Ýunus aleyhisselam. Barýar derýa münýär, derýa barýar, taýmyna münýär, taýmynyň ortasynda otyrlar, o derýa girýärler, tolkun urýar. Otam her ýerden marahym ulakan-ulakan mowçlar gelmän durýar. Oturan adamlar gorra keşi etme bolýar arada, birini suw oklamaly. Gorra çekýärler, kimiň adyny çykýar? Ýunus aleyhisselam adyny çykýar. Görýärler, sakgally, sermekli, selleli, şeýle bir owadan pygamberler, beter owadan ynsanlarmyşdyk. Muny oklap boljakka diýdiler diýip. Ýamaşlardan ýene gorra keşi etdiler. Ýene şuň ady çykdy. Ýamaşa ýene gorra keşi etdiler. Fesahama gorra keşi etdiler diýýär. Fekane minel mudhazin maglup boldy. Ahyr şuny tutup diýip okladylar diýip. Osam şol oklanan şol gijäň garaňkysynda derýaň öz içi etegi beter garaňky, balyk-da gelip ýuwutýar olakan näheň, oň garny-da garaňky, üç däne garaňkylykda Ýunus aleyhisselam doga etýär şurada. Fenada fiz-zulumati en la ilaha illa ent Subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Fenada fiz-zulumat Ýunus aleyhisselam şol garaňkylyklarda gygyrdy, öz Rabbyny çagyrdy diýýär. Dogasy näme? Alla ilaha illa ent, ýa Allah senden başga ilah ýok. Subhaneke ýa Allah sen her bir zatdan pak. Inni kuntu minez-zalimin, ýa Allah men zalymlardan boldum. Dogasy näme? Alla ilaha illa ent, ýa Allah senden başga ilah ýok diýýär. Nauzbillah, munda ol Allahdan başga ilah bar diýýärmiş şu. Olar öz şony dawat bermäne gelipdirler. Pygamberler aýtdyga, hemmesi la ilaha illallah dawat bermäne gelipdir-de. Ýene durupdy, ýa Allah senden başga ilah ýok diýdigi näme diýdigi? Mufessirler wede şuňa işara şu diýýär. Ke ýa Allah men seni Allaň aýdanyna gözeşmedim. Men seni Allaň hokmuna gözleşmedim. Men seni Allaň dessuryna gözleşmedim. Men öz raýyma, ijtihadyma görä çykyp gaýtdym. Men kim ugruna çykyp gaýtdym? Men öz nebsim ugruna çykyp gaýtdym. Ýa Alla, senden başga ilah ýok. Men şu zada seni etaat etmedim. Men özümden özüm etaat etdim. Öz nebsimiň diýenini etdim. Öz raýyma görä gitdim. Şundan näme täbir etdi? Ýa Alla, senden başga men ilah tutdum diýene bir işara diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan kepim? Alladan başga ilah ýok, ýagny Alladan başga Her kimiň ugruna gitseň, Allanyň aýdanyna ters, şerigatyň aýdanyna ters, şo ynsana elah bolup aýlanýar. O-da iki bölek, bir bolýar şirki jeli, küllen dinden çykarýan zat. Bir bolýar şirki hafi, iman jaýynda dur, ýöne amal küllen batyl. Ol indi Allah bilmeli kimiňki jeli bolsun, kimiňki hafi bolsun, ýürekdäki basyrgyly ýatan zat. Haýsy bir muratda musulman doganym Allanyň aýdanyna ters gitseň, şol Allanyň aýdanyna ters gitýäniň seň dostuň bolsun, aýal bolsun, ene bolsun, ata bolsun, her kim bolsun, şoň aýtýanyna Allaň aýdýanyna ters, oň mukabylynda Allaň aýtýanyndan el çekip, şoň aýtýanyny tutsaň, şo ynsanyň ilah bolup aýlanýar. Kuran şuny aýtýar, o-da la ilahe illallah. Alladan başga ilah ýok, Alladan başga laýyga itaat ýok diýip. Allahdan başga laýyga itaat ýok musulman dogan. Hem şuna ki Allahdan başga laýyga ibadat ýok, Allahdan başga laýyga itaat ýok. Kur'an şunu muhtelif muhtelif suratda musulmana açyklap aýdypdyr. Innellezine kalu rabbunallah thumma istakamu tetenezzalu aleyhimul melaiketu alla takhafu ve la tahzanu ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun. Rabbim Allah diýmeklikde, Elahym Allah diýmeklikde yzynda muşkilaty bar şu musulman dogan. Haçan şu kelemä görä ýaşajak bolsaň. Innellezine kalu rabbunallah Bişek ol adamlar ki biziň Rabbimiz Allah diýip aýtdylar. Ondan soňra summestakamu şuňa istigamat etdiler diýýär. Biz belli bolýar şu Rabbim Allah diýip ýaşajak bolsaň şuň indi bir şey muşkilat bar musulman dogan. Ýogsa sen başga hyýabanyň ugruna Rabbim Allah, Rabbim Allah, Rabbim Allah diý. Saňa hiç kim zat diýmeýär. Emma şu Rabbi Allah, meniň Rabbim Allah, meniň Elahym Allah, la ilaha illallah, Allahdan başga ilah ýok, Allahdan başga laýyga etaat ýok, Allahdan başga Rabb ýok diýip-de ýaşajak bolsaň, şonda näme dörýär musulman? Muşkilat dörýär şoň yzyndan. Sahaba gelýär, ýa Resulallah diýýär, maňa bir kep öwret ki, men senden soňra hiç kimden soramaýyn. Bir kep jamy kep ýa Resulallah. Pygamber näme diýýär? Kur Rabbi Allah, Summestakim. Aýt, meniň Rabbym Allah diýip aýt. Ondan soňra gaýym duruş kefe diýýär. Rabbym Allah diýmekligiň yzynda bir süri muşkilat döreýär. Kesin ştada gaýym durma bolýarsyň. Näde düşünmeli şony? Adi ibn Hatym bar ýaňy, Hatym Taýyň ogly. Şoňa bir muşkil giripdir musulman dogan. Muşkile giripdir ýaňky. Bir zat düşünme gelmäpdir. Hem çynany ki şu wagt biziň türkmen ilimiz düşünme gelenak. Biz-de şu günki gün owadan düşünsemzok. Düşünişmeýän näme diýýär bilýäňmi? Düşünişmeýäni ile görä bolubermelidir diýýär. Halka görä bolubermelidir diýýär. Arada familiýaň biri bilen oturyşdyk. Daýy ýegen. Men diýdim, daýy diýdim, şiýan kep aýtýar-da. Bir diniň gürrüň boldy, dine görä bolmaly, yslama görä bolmaly, Kurana görä bolmaly. Biz hem-de musulman, ger tokaýy musulman zisten, nis mümkin juz bu Kuran zisten. As-salawat bar to hak daret kitap şu Kuran fakat okymaz üçin gelen zady ýok, amalan üçin gelipdir daşy. Şeýle bir kitabyň eýesi, şeýle bir pygambaryň eýesi, ummat bu gün näme diýip döwlen Kurana görä bolmaly diýen. Halka görä bolmaly diýen. Dine görä bolmaly diýen. Ile görä bolmaly diýen. Men daýjan diýdim. Men diýdim türkmen aýtýar diýdim. Egri otur, egri otur dogry keple diýip aýtýar. Sen oturşyň dogry, sen egri kepleýän diýdim. Oturşy dogry maňa şeýle kebiň egri. Sen diýdim maňa beý diýip aýtma-da diýdim. Sen ile görä bol diýme-da diýdim. Bir agyz aýda-da dinden el çek diýip aýda-da. Ýo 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 Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Hudaý saklamaň, Hudaý saklar. Sen şu aýtýan kebiň şu, ýöne kebiň egri kepleýän diýdim. Dogry diýýär, maňa garşy mak. Sen halka görä bol diýme-da maňa. Sen Halykdan, Alladan el çek diýip aýda-da. Ýo ýo Hudaý saklasyn ýegenjan. Beý diýip boljakmy? Sen şeý diýip durda indi. Kebiň awdallaýaň-da ýöne. Dogry diýip egri kepleýär. Näme şeý diýýär şo bilýäňmi? Şol Rabbym Allah diýmäni düşünenak. La ilaha illallany düşünenak şo. Ýunus aleyhisselam onda birçe Allanyň hukmuny goýup gidende Rabbi la ilaha illa ant, ýa Allah senden başga ilah ýok. Ýa Allah maaf edeweri, men öz ugruma gitdim. Öz pikrim ugruna gitdim, öz eşdadym ugruna gitdim. Öz niýetime görä gitdim. Ýa Allah seň hukmuňa gözeşmedim. Men senden gaýyşan elah tutdum diýen zady eşaraşy. Hatarnak gep daşa gören. Adi bin Hatim radıyallahu anh muşkil girýärdir. Aýat-y Kur'an inipdir. Aýy siyo yek Sure Tövbe. Barda şu tanka oýlanaýyn şu Kur'ana. Ittaqadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillahi wal Mesih ibn Meryem. Yahudiler hakynda inipdir. Yahudiler diýär Allah Taala. Ýahudylar öz ulamalaryny, derawişlerini, keşiş, pap, gyssyslaryny Alladan gaýry Rab tutundylar diýýär. Wal Mesihe ibne Merýem, Mesih piseri Merýem Rab tutundylar. We ma umiru illa liýa'budu ilahen wahida. Emredilmediler meger şu ilahi wahid, la ilahe illallany Allany ybadat etmeli, şu la ilahe illallah görä bolmaly. Şuňa destur berdiler. Emma bular näme etdiler diýýär. Bular öz ulama, derawiş, keşiş, pap, gyssyslaryny Rab tutundylar diýýär. Ilah tutunlar diýýär. Adi ibn Hatim gelipdir, Ýa Resulallah diýipdir, biz Rab tutunamzak ki, biz Rab tutunamzak, biziň-de muşkilimiz şuda şuň hukugy. Näme diýip musulman ile görä bolmaly diýýär. Sen şu wagt obaň bir çetinden gir, Alladan gaýry Rab barmy? Alladan gaýry Rab tutunyp bolarmy? Hemme kişi bu näme kafir bolupdyr diýer. Alladan gaýry Rab barmy? Näme diýýän sen diýer. Alladan gaýry Rab boljakmy näme? Adi ibn Hatimde şo muşkil giripdir. Ýa Resulallah, biz Alladan gaýry Rab tutunamzak. Bu Allah Teala bize şeý diýipdi, Ulama, keşiş, pap, gysyslaňyzy, derawişlaňyzy Rab tutundyňyz. Ýa Resulallah biz Rab tutunamzak diýdi. Pygamber açyklady diýýär. Meger şu siziň keşiş, pap, gysyslaňyz halaly haram edende, ýagny dogryny egri edende we haramy halal edende, ýagny egrini dogry diýende, siz biziň täkyşlaň yzyna düşdüňizmi düşen? Düşdük ýa Resulallah. Onda şu Rab tutunmak da diýdi. Şi, şu Rab tutunmak da. Biz göze musulmandygyňyz şuny aýtýar Allah. Ki, biz haýsy bir hukmy şerigatda şerigatyň tersine gidip-de Allanyň hukmünden el çeksen aýt, bolar ganymat bolsa beter gatyşyp bermeli nädir muny? Ha? Allanyň hukmyny kenara goýup-da halkyň egri diýen zadyna egri diýip, halkyň dogry diýen zadyna dogry diýip, Allah bilen şerigat bilen işiň bolmasa, kim Rab bolýar ştada? He, jogap beriň şoňa göräýin. He? Halk Rab bolýar da ştada. Ile görä bolmaly diýip, wagty dinden el çekip-de dini inkar el çeksen aýt, beter gat tutýaňam muny. Ile görä bolmaly diýip, dinden el çekseň, halka görä bolmaly diýip, halykdan el çekseň, il Rab bolýar, halk Rab bolýar daşda. Biz bolsa la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk itaat ýok. Şu dünýede bar-a, hiç kim diýen etmeli şu dünýede. Ahunda diýen etmeli, mollaň-da diýen etmeli, eneň-de diýen etmeli, ataň-da diýen etmeli, dostuň-da diýen etmeli, hemsaýaň-da diýen etmeli. Aga şu zendigide hiç kim diýen etmeli. Kimiň diýen etmeli? Allaň diýen etmeli. Ahunyň aýdany, ahunyň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, Allaň hökmüne muwafyk gelse, zadym däki mizdefende selle bolanda jur gelsin. Ahunyň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen zahyran ahunyň diýen etýän, sen Allaň diýen etip dur. Dostuň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, Sen zahyran dostuň diýenini etdiň, Allaň diýenini etdiň sen. Eneň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen eneň diýenini eden hakykatda, sen Allaň diýenini etdiň. Aýalyň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen aýalyň diýenini eden hakykatda, Allaň diýenini etdiň. Allah Taala Kuranda ene-ata aýdypdyr-da. Ve wassaynal insana biwalideyhi husna. We biz tabşyrdyk diýýär ynsana ki ene-ata ýagşylyk etsin. Ýöne bir gürrüň aýtdy Allah Taala, şu arada bir däne bir halyk bolýar bir mahluk. Halyk bilen mahlugyň aýtýan kebiniň arasynda mutabagat tapylanak. Ene-ataň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Dostuň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Aýalyň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Hemsaýaň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Ve in jahadaka ala an tuşrike bi ma leysa leke bihi ilm. E bir wagt ene-ataňa men syla diýip aýtdym, Allah Taala muny ýalňyşamy-ha diýýär. Şu bir wagtda bular aladaşçy bolsa, ki meni Allaha şirk getirmeli, meni Allaň hokmuny döwdürjek bolsa-da, meni Allaň şerigatyny zere pasaljak bolsa-da, Allaň özi aýdypdyr, Fela tuti'huma, diýen etme, ikisini-de diýen etme diýipdir. Ha, we sahibhuma fid-dunýa ma'rufa, muhabbetiňi et, nermiň bolsun güftarda, emma meni Allanyň aýdanyny kenara goýup, ene-ataň diýenini etme diýýär Allah Tagala. Pes şu dünýede kime ybadat etmeli? Fakat Allaha laýyk ybadat dämi? Eýni şu bir musulman dogan şu dinde fakat Alla laýyk itaat. Alladan başga dinde hiç kim diýen etmelidir. La ilaha illallah. Alladan başga laýyk ibadat ýok. Ibadat diýdi näme? Itaat da. Aýy şest şestiyek sure Yasin. Yasin barda okaýar Allah Taala şurada da ibadatyň manysyny düşündiripdir. Alam ahad ileýkum ya bani Adam alla ta'buduş şeytan. Eý, adamzadyň oglanlary diýýär, maňa saňa hitap, her haýsymyza. Eý, adamzadyň oglanlary, meger men siz bilen ähdi-peýman baglaşmadymmy? Näme ähdi-peýman ýa Alla? Alla ta'buduş-şeýtan, şeýtan ybadat etme diýip men size wada baglaşamak diýýär. Maňa-da aýdypdyr şony, saňa-da aýdypdyr, saňa-da aýdypdyr, her haýsymyza Alla hitap edip dursun. Meger men siz bilen söz etmedimmi? Wädeleşmedikmi? Şeýtan ybadat etmeliler, şeýtan biz göremzaki. Allah ol Kuranda innehu yarakum iblis sizi görýär diýipdir. Huwa we kabiluhu min haythu la tarawnahum. Şonuň leşger ýarlary da görýär. Siz bir ýerden kesiz olar görýär da jylla da jyl. Jylla bizi görýärler, biz olary göremzok. Bir zapda palany jyn ýalak diýip, otakda barsaň ma, putakda barsaň ma, putakda barsaň ma. Jyn diýdigi, basyrgyl diýdigi. Nirek barsaň öňde. Jyn jynlardan şu ýaňky iblis özde ýaranlarda. Allah diýýär, siz şolar sizi görýärler, siz olary göreňzak diýýär. Emma Allah ta bize diýip dur, men siz bilen ähdi-peýman baglaşdym. Alam a'had ileýkum ýa bani Adam. Eý adamzadyň oglanlary, meger men siz bilen ähdi-peýman baglaşmadymmy? Näme ähdi-peýman ýa Allah? Alla ta'buduş şeýtan. Şeýtan ybadat etme diýipdi. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Ine alakem tefsir wede. Tefsiri Teberi işi. Wehhabileň ýazan tefsirde däl. 1100 ýyl mundan ozal ýazylan tefsir. 1100 ýyl mundan ozal ýazylan tefsir. Sure Ýasinde diýýär, ibadete şeýtan näme diýýär? Eý Allah tuti'uhu. Şeýtanyň itaaty diýýär. Allanyň haýsy bir aýdanynyň mukabylynda durup-da şerigatyň tersine gitseň, Kuran şuny ibadat diýip täbir etýär musulman dogan. Şo wagt diýseň La ilaha illallah, Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Fakat Allany ibadet etmeli, ýagny fakat Allany itaat etmeli diýdi musulmanlar. O, ahun aga gürrüň gynatdyň diýen hewara. Hiç kim diýen. Beter kyn ki bi. Uruş bolarmy ýa bolmarmy şu jetjek bolsaň? He? Hey, bu nätip ýa? Nätip ýa? Hudaý ora jogap berdi. Nätip ýa? Hey, muny nerden getirdiň mi? Näme, pygamber mi şu jogap berdi? Şuny kim at dakýar? Musulman at dakýar. Bu nädip diýýär, üýtgäpdir diýýär. Üýtgän çünki, ýöne Hudaý bar üýtgäpdir-de. Sure Welil Mutaffifiniň ahyrynda bar, bir sürü ahlagyýatlar Allah aýdypdyr. Kafirleň ahlaklary ha. Emma şu günki musulmana tapylypdy. Innellezine ecremu kanu minellezine amenu yadhakun. Bişek mujrimi günahkarlar imanly adamlar görenlerinde gülýärler diýýär. Çünki musulmana musulman gülýär. Bu nädip ýa gapy gapayny. Men sen musulman bolupdyr, näçe musulman bolupdyr saňa? Mekgeden çyk, din gelipdir, şu şamal ýeliň üstünden gaýradan ötüp gelen ady ýok türkmen saraýy din. He? Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jefa çekip din yslamyny düzdüler. Gapy gapy aýlanma bilen gitdi, awal musulman dogan. Bu nädip ýeri? Bular nirden geldi diý. Innellezine ecremu kanu minellezine amenu yadhakun. We iza marru bihim yetagamazun. Görenlerine jak-jaklap gülýärler diýýär. We iza marru bihim yetagamazun. Geçenlerine diýýär, göz gypýarlar, barmak çommatýarlar. Barýarlar ha görýäň. Üýtgäpdir muny gördü. Bu nireden getirdiň? Musulman aýtýar näme şu başyny? Wa izen qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Öýe baranda diýýär, hoş diýýär, topragyň başynda. Palanyň ogly üýtgäpdir. Oň görýän bolup ýörşüni. Wa iza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Görenlerine gomrahlar görýän, ýoldan çykypdyr külden diýip. Kim şeý diýýär? Musulman. Kime şeý diýýär? Musulmana şeý diýýär. O Muhammed Resulullah men şojak bolýar-da. Tozan turýar hamsada. La ilaha illallah. Allahdan başga ilah ýok musulman dogan. Allahdan başga laýyk ibadat ýok, laýyk itaat ýok. Hiç kime görä bolmaly, bir Allaha görä bolmaly. Allaha görä bolmasaň näme bolar göde? Akin gürrüň da şirk gelýär, kofr gelýär. Kofr şirk Allah Taala bagyşlamaýar. Indi şirki asgar diýilýär, şirki ekber diýilýär. Bir bolýar külen dinden çykarýar adam. Bir bolýar din iman jaýynda ýöne ady musulman O dünýede bu dünýeden imanly gider, ol Allaha tabşyrykly, Allah bilmeli. Pygamber şony açyklap aýdypdyr. Riýa diýen bir zat bar. Göz üçin Pygamber aýdy, men salla ýurai, her kim göz üçin namaz okysa fakat eşrek. Şul adam şirk diýipdir. Bolup ýörşi. We men sama ýurai, göz üçin arada tutýar, fakat eşreke, şirk etdi diýýär. We men tasaddaka ýurai, göz üçin sadaka berýär, fakat eşreke. Şirk etdi. Şirk kime meýil edipdir? Allahdan gaýry meýil edipdir. Öde namaz okanda Allahu ekber diýen, başa Allah. Esselamu aleýkum we rahmetullah ahyrda Allah şoň. Şu awwal ahyr Allah bolup duran ibadatda näme etýär bilýäňmi? Gapdalda meni gözleýärler ha. Palany maňa sofy diýsin. Namaza barýar diýsin diýip, Allahnyň gapdalynda şuny getirseň, La ilahe illallah, Allahdan başga laýyga itaat ýok-da. Kimiň itaatyny edip dur? Allah-da diýip dur, nefsiniň-de diýenini etýär. Öz nefsiniň ugruna gitdi musulman dogan. Biz fakat Allahny itaat etmeli, fakat Allahny ibadet etmeli. Sahaba gelýär, sahaba. We-de biz türkmençilikde biziň günümiz näjire. Sahaba gelipdir, ýa Resulullah diýipdir. Inni uhibbul jihad we ay yura makani. Jihada gitjek bolup dur, lap gylyçlap uruşmaly. Öwrüp gelmeli diýen gürrüň-de ýok. Ýa Resulallah, men jihady gowy görýän Allahyň ýolunda uruşmaklygy. Başga näme? Wa ýura mekani, ki meniň-de makam-menziletim görünsün, palany batyr, edermenligim-de görünsün. Pygamberimiz keplemedi diýdi, jogap bermedi diýdi. Aýaty Kuran indi, ahyryn aýy, sureýi Kehf gelipdir. Kul innema ana beşerun mislukum ýuha ileýýe Ennema ilahukum ilahu wahid. Şu ilahu wahidiň dawasy bar. La ilaha illallah. Ennema ilahukum ilahu wahid. Siziň ilahyňyz bir ilah, şondan başga ilahyňyz ýok. Näme ediň onda? Femen kana yerju liqa'a rabbih. Her kim ki Allah öz Rabbine mulagat etmek ýadynda bolsa, şol iman bolmasa Allah mulagat ýok musulman dogan. Her kimiki öz Rabbyny mulagat etmek ýadynda bolsa, umyt etýän bolsa, näme etsin? Felýa'mel amelen saliha, ameli salyh etsin şeriýete mutabyk, we la ýüşrik bi'ibadeti rabbihi ahada, öz Rabbynyň ybadatynda hiç kimi şerik getirmesin diýýär. Ýa Resulallah, men jihad etmäni gowy görýän, etaat daşy. Pes ybadatçy. Allah şuny aýtýar, Her kimiki öz Rabbynyň mulagatyny umyt etýärmi, ybadat etsin, ameli salyh etsin, we la ýüşrik bi ibadeti rabbihi ahada, öz Rabbynyň ybadatynda, ýagny etaatynda hiç kimi şerik getirmesin diýýär. Jihad bir ybadat, bir etaat Allanyň hukmuna, şuny fakat Allah diýip et diýýär Allah Taala. Emma biziň günümiz näce bolar bilýäňmi? Bula Allah Taala şuny aýdypdyr da, namaz okyp Allanyň hukmy şuň gapdalyndan başga kişiň göwnüni görjek bolmaly däl. Men öwsün-de diýmeli däl. Sadaka bermeli Allanyň hukmy şuň gapdalyndan halk meni öwsün diýmeli däl. Araza tutmaly Allanyň hukmy şuň gapdalyndan meni öwsün-de diýmeli däl. Jihad etmeli Allanyň hukmy şuň gapdalyndan meni öwsün-de diýmeli däl. Gürrüň bermek Allanyň hukmy şuň gapdalyndan ýürekde ha ýürekde basyrylýan zat bi. Hiç kim dinden almaýar ahim ony. Men öwsün-de diýmeli. Felýa'mel amelen saliha, ameli salih etsin, we la ýüşrik, şirk getirmesin, bi ibadeti rabbihi, öz Rabbynyň ybadatyna, ahaden, hiç kimi. Emma biziň türkmenimiz näce bolsa, günümiz näce bor bilýäňmi? Allah şuny aýdypdy, amel et şerigata görä, göz üçin etme. Biz günä edip göz üçin etýäs şu wagt. Biziň günümiz şeýle bolarly, şeýle dälmi? Günä etýä, Göz üçin etýär. Men sanap durmaýyn olary. Nägadyr günäli bar şu jamada, fakat göz üçin edilýär. Bir gün Pygamber aleyhisselam Deccaldan gürrüň berdi diýýär. Pygamber sallam gürrüň berende bar ahim aslen engar engar şu aňyrdan bir leşger kowalap gelýär. Näp Pygamber sallam bolup durşy bar ahim şu leşgerden gorkup duran ýalak diýýär. Ala bor-da bere bor. Jennetden gürrüň berende ýüzi gözi awdalanýarmyş. Jähennemden gürrüň berse, ýaňaklary gyzaryp, gözleri gyzaryp, ene oda çoýanda gyzarýar-a. Şon ýalak bolan Pygamber sallam. Pygamber sallam Deçjaldan gürrüň berdi diýýär. Onuň sahabalar diýýär, biz diýýär, baglyň arma gözledik diýýär, gelýän näde şu wagt diýýär. Şuja ynanypdyr ha olar. Şuja Pygamber sallam ynandyrypdyr şolara. Şuja juşa huruş bilen gürrüň berýärmişdi. Gelýän näde şu wagt? Pygamber sallam ene hajizuhu. Şu wagt gelse men özüm tarap diýdi Pygamber sallam. Şu wagt men ma, men gelsem men özüm tarap. Ýöne bir zat bar, mundan harap kürendiräk meniň ummatyma. Näme ýa Resulallah? Ryýa diýdi. Göz üçin. O zaman şu la ilaha illallah diýen Allahdan başga ilah ýok. Ýöne hiç bir zady amel edip göz üçin etmeli. Hudaý saklasyn ol adamyň günämi bolar ki günä edip göz üçin etdi. Hazreti Muaz ibn Jebel radıyallahu anhu Peygamber gabrynyň ýanynda aglap otyrdy. Faruk Azam gelipdir, Näme diýip aglaýaň? Näme diýip aglaýaň? Onda şu gabryň eýesine men bir zat eşitdim, şu meni aglatýar diýipdi. Näme eşitdiň meger? Onda Pygamberimiz aýtdy-da, Inni ýesira riýa şirkun. Eý, entejik göz üçin edilýäni şirk diýipdi. Entejik göz üçin, men şu aglatýar, şu meni aglatýar diýipdi. O şoňalara şuny aglapdyr. Näme diýip? Şonda Pygamberiň mekdebinde La ilaha illallah düşünipdirler. Hazreti Hanzala radıyallahu anh aýtýar. Pygamberimiň ýanyndadyk diýýär. Jennetden jähennemden gürrüň boldy. Pygamberimiz gawy açyklap aýtdy, dünýe näme, ahyret näme? Hakykat bize belli boldy diýýär. Gözlerden ýaş geldi, ýürekler ýumşady. Şondan diýýär, öe diýýär, öýe çykyp gaýtdyk diýýär hany. Bir halat bilen, imany bilen. Öýe geldik diýýär. Ol zenana, oglan, uşak pytadan ýagşy oty, otandan tutup oty. O boldy bu gürrüň, birden-de gürrüň bu gülmäge bardy, birden öňki halat gitdi diýýär ýürekden diýýär. Birden-de mütewejje boldy diýýär. Daňa galyp, Hanzala Sen munafyk bolupdyrsyň diýdim diýýär. Şeý diýýärkä gu öýden çykyp gaýtdym diýýär. Hanzala munafyk bolupdyr, Hanzala munafyk bolupdyr. Öwden Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu geldi. Essalamu aleýkum we aleýkum esselam. Nirä? Hanzala munafyk bolupdyr diýdim diýýär. Näme diýýäň? Ol näme diýýäniň ýok, şeýle pygamberyň ýanynda gözümde ýaşyny döküp otyr. Ýürek ýumşaýar, dünýeden ýürek sowuýar. Gülme zat ýok, aglap otyr. Pygamberyň ýanyna gelemizde Odup diýdi, gaýtdykmy, öýe geldikmi? Indi hemme zat ýatdan çykýar, öňki halat ýok diýdi. Ony Siddik diýdi, men şeýle bolýan diýdi. Olar gorkupdyrlar. Şu la ilaha illallaha ters dursaň, yzy ne? Riýa barýar, şirke barýar, çeşmem çeşmiye barýar. Bagyşlaň ha, yzy munafygyýete barýar şoň. Küreklilige barýar, Hudaýa dogurdyrmalylar. Bardy Pygamberimiziň ýanyna uzandy, Ýa Resulallah, biz şeýle bolýas. Pygamberimiz käde käde, hemişe bu forma ýaşap bolmaýar diýdi. Olar gorkupdyrlar şondan, fakat halaty kalbisi öwez bolanda, o bu däde amal edip göz üçin etsin ýok, fakat ýürek halaty öwez bolanda gorkupdyrlar şolar. Ozam şu la ilaha illallah Allahdan başga laýyga itaat ýok, diňe musulman dogan Allah görä bolmaklygy isleýär şu keleme. Addi bin Hatim radiyallahu anh şu da şu. Men Rabbim, biz Allahdan gaýry Rabb tutunamzak. Her kimiň aýdanyny Allanyň aýdanyna ters kabul etsek, şerigatyň tersine bir zat kabul etseň, o hala aýal bolsun, hala dost bolsun. Allah Kuranda açyklap aýdypdyr, Efaraaýte, gördüňmi birini diýýär Allah Tagala. Kim o? Men ittahaza ilahehu hawa, bir adam bar, şo öz hawa we hewesini ilah tutunypdyr diýýär. Gördüňmi sen şony diýýär. Öz hawa we hewesi, ýagny la ilaha illallah diýýär diýýär-de. Ýagny la ilaha illa hawa we hewes bolupdyr, biri bar diýýär. Kim şo? Ol ol bir adam eke, ýa küllen Allaha imany ýok. Ýa görseň iddiaý iman etýä, küllen şerigata ters ýaşap ýör. Aý el çeksen aý, beter gaty tutýaňam muny. Ganymat bolsa bolar diýip, şerigata ters ýaşap ýören adam, şonuň ilahy kim? Allah dä, ilah hawa we nefs şoň. Şu keleme musulman dogan hemişe öňde duş. Zol öňe aýlanýar şu. Şuňa görä ýaşamaklyk maksat. Eger şu keleme zendegi gelse, o zaman näme bolýar bilýäňmi? O zaman bolup berşinden narza bolýar. Yani biziňki näme? Bäş wagt namaz okaýar. Bolar ganymat bolsa. Sahabala meýdany jihada gidip ýene gorkup durupdyrlar. Amel edip şerigata görä ýene gorkup durupdyrlar. Tefsir Kabiride bir zat okydym, beter hatarnak zat. Sahabala munafyklykdan beter gorkupdyrlar. Munafyklyk ýaly näme bar? Duruwi der amel ýa duruwi der etigat. Ýürege basyrgyl duran zat. Ony Allah bilýär ýürekde näme barlygyny. Emma amelde duruwy bolsa, Allah Taala şu ameli kabul etmeýär musulmanlygyny. Sahabe tefsiri Kabuli rowaýat edilipdir. Pygamber sallam bir gün menbere mindi diýýär. Metjit garkyldap doly. 30 neferiň adyny tutdy Pygamber sallam. Falany ogly falany çyk, sen munafyk. Falany ogly falany çyk, sen munafyk. Sahabalaryň lap sykylandyr şony sahabalar bilýäňmi? Reňk pet galan näde sahabalarda meň adym tutamasyn, meň adym tutamasyn. Şondan üçin Hazreti Huzeyfe razyýallahu anhuny Faruk Azam çagyrýar, bärik gel diýip diýýär. O razdar Resulullah, Pygamber sallam oňa bar ahyrçy tamam 300 nefer munafygyň şu ummatda dörejegini, atasynyň adyny, taýfasynyň adyny, hemme zadyny aýdypdyr diýýär. Gel bärik diýip diýýär. Näme? Galanyň ady gerekge, men şoň üçin nebam diýipdi. Şo Faruk Azam gorkupdyr musulman dogan. Nämeden? Munafiklykdan gorkupdyr. Wagtyky zendigi la ilaha illallah görä bolmasa, musulman dogan şoň yzy riýa ýazýar. Çeşmem çeşmeye ýazýar. Yzyndan şoň işe görä hatar ýaty. Erte kyýamat güni awal başdan üç neferden hesap kitap alsak diýdi. Üç neferde belki üç tane guruhdan. Mawlana Zekeriýa rahmetullahi aleyh Sahabe fezail sadaka şeý diýipdir. Üç neferiň gürrüňinde üç tane jemaat diýipdir. Biri şehitler geljekdi. Şu dünýede palan şehit, palan şehit, palan şehit. O biri ahun, molla, ulamalar geljek. Bir sep durlar küllen. O bir tarapdan, bir tarapdan sahylar geljek diýip, palan sahy, palan sahy. Üç tane on okan sep gurlupdyr. Awal şehitler çagyryljak. Allah Taala beren nygmatlaryny ýatlajak. Näme etdiň? Ýeke-ýeke jogap berjekler. Ýa Allah, sen üçin janymyzy berdik. Meýdana gitdik. Deşik-deşik etdiler. Oglan uşakdan geçdik. Hemme zady berdik. Allah tarapdan aýryljak. Ýalan allaýaň. Näme diýip? Sen-ä göz üçin etdiň. Palany batyr diýdirjek bolup gitdiň. Ýürekdäki bar oglan zat. Wada Allahdan üçin edilen iş. Zahyry jahat, malyňdan, janyňdan zenal onsoňda geçip gidipdir-a. Emma ýürekde Hudaý üçin näme etdik? Allah kabul etmeýär. Fesuhibe ala wejhihi hatta ulqiya finnar. Ýüzüni aýagyndan tutup süýräp, düňderip jähenneme oklajak onda. Şonda biz de bärde durarys. Huda doga et biz bärde duraýly şonda ýöne. Türkmen diýär, niýetiň dogry bolsun diýär, ýüregiň dogry bolsun diýär. Ýüregiň dogry bolsun diýen baba şu şey. Ýüregiň dogry bolsun diýeni şerigata görä amal et-de niýetiň sapla diýip aýtdygyş. Neýinki günä edip ýa namaz ýok, namaz jemaat ýok, zikir ýok, tilawat ýok, hijap ýok, mährem namährem ýok. Ýüregiň dogry bolsun. El çek bu boş gürrüňden. Ýüregiň dogry bolsun diýen näme gürrüň şi? Şehidi getiripdirler. Ýüregi dogry dämişdik ýöne. Ahun molla karylar-da sepejekler soň. Doga-da şondan bolmaýar. Hawa, men saňa ylym berjek diýip, ylym berdim diýip aýtjakdy Allah Taala. Hemmek seň agzyň we dawaty inädäkem, sylag, hormat, o hafyz gelipdir, falan gelipdir, ahun gelipdir, kary gelipdir. Näme etdiň sen? Ony men gürrüň berdim. Aýtdym, diýdim, öwretdim. Ýeke-ýekeden soraljak-ha. Ýeke-ýekeden Allah jogap berjekle. Allah Taala aýtjak diýip, sen ýalan alýaň. Sen-ä dilewar diýdirjek bolup gürrüň berdiň. Alym diýdirjek bolduň, kary diýdirjek bolduň. Onda sen dünýede saňa diýdiler, Fesuhibe ala wejhihi. Aýagyndan süýräp, ýüzüne düňderip jähenneme okajak. Ondan soň sonra ýaňky sahylara getirjek. O da ýene şo mamla. Näme etdiňiz? Men size şu kadar mal berdim. Halk sizi ýene göz, eliňizi gözleýän boldy. Sizden dileýän boldy. Siz şu wagt gani bolduňyz. Siz halka baş bolduňyz. Näme etdiňiz? Ýa Allah, her bir köpri boldy, mesjit boldy, her näme boldy. Ýa Allah, berdik-de, berip berdik. Allah tarapyndan ediljek ýalan alýaňyz. Kim üçin etdiňiz? Size sahy berjek bolduňyz. Onda diýdiler, we selam. Düňderip cehenneme okanjak. Ondan sonra hesap kitap başlajak diýýär. Göz üçin edilen adamdan hesap kitaby ýok ýani ştada. O zaman şu la ilaha illallah la ýok, ilaha ilah ýok illallah Allahdan başga. Hulasa jümle şi. Allahdan başga ilah tutunmak, to bende ýa Allahdan başga laýyk ibadat ýok diýdik da. Ýöne Allaga bende bolmaly diýip aýtdygy. Tu bende ani ki der bende ani diýdi. Kime bent sen? Aýala bentmiň Allanyň aýdanyň tersine? Dosa bentmiň Allanyň aýdanyň tersine? Dos gelýär toýa gideýli. Niräň toýy? Palanyň toýy. Islami toý. Ýör la ilaha illallah Alladan başga laýyk itaat ýok. Muň diýenine deňe Allaň diýenine etdiň. Ýör gideýli. Emma dosuň aýdan Allaň aýdanyna ters. La ilaha Illa nefs, illa dost, illa aýal, illa hemsaýa, illa il, illa halk. Aýlanýar şu musulman dogan. Ýa şirki asgar bolar, amal küllen batyl bolar. Ony Allah bilmeli ýürekdäki ýatan zat. Ýa şirki ekber bolar, küllen iman nauzubillah küllen andan alar. Munafyk geçmeklikden biz gorkmaly. Şundan gorkulanak. Näme? La ilahe illallah biz düşünmäýipdir. Kuranda gelýär munafyk. Kuranda bir sure bar, mahsus munafykun diýipdir Allah Taala. Sahabeler özi näme nifakdan gorkýarlar. Munafyklardan näme gorkupdyr şolar? Emma biz gorkmaýarys şondan. Näme diýip, ola kelemäni düşünip aýdypdyrlar. Biz düşünemzok. Beter gat tutýaň. Aýe sedo çehelo ýek. Bar oky sure Nisa. Wa kad nazzala aleykum fil kitabi en iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha Fela taq'udu ma'ahum we kad nezzele aleýkum fil kitab bidun şek Allah biz şu Kuranda hökm etdik diýýär. Näme höküm ýa Allah? En iza semi'tum bir wagtda bir jelese barýaň diýýär-de. Bir toýa barýaň, bir üýşmeleňe barýaň. Birden ne diýýär? Iza semi'tum ayatillah. O birden ne? Şerigatyň tersine aýdym, saz, gyjak, dutar, bezen, bekup yukfaru biha we yustehza'u biha raks paýkubi Allah hökm edidir. Fela taq'udu ma'ahum Şular bilen bile oturyşmaň şo zat diýipdir. Turda gaýt diýýär Allah Taala. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. Bu gürrüň sawuldymy, apa-sapa boldy, tamam, soram bir işiň bolup barsa bararsyň. Emma şu jelese ba perparja, şu jelese berja bolup barma diýýär Allah Taala. Oturmadan turda gaýt diýipdir. Otursaň näme bir ýüregiň arassa bolmaz. Näme ahun abyta gat tutýaň muny. Allah innekum iza misluhum siz en şol ýalyk diýipdir Allah Taala. Yzyndan Allah höküm berýär. Innallaha jami'ul munafiqin. Bişek Allah Taala munafyklary wel kafirin kafirleri fi nari cehenneme jemi'a hemmesini bilelikde cehenneme saljak diýipdir. Näme diýdi bilýäňmi? Şo jelesän tutýan adamlara şu jelese näme aýyp bar etjekdir bu zatlar bolarmy? Halal bilip tutsa Şol adamlara Allah Taala kafir diýip dur. Ýöne ýüregiň dogry bolsun-da. Ýüregiň dogry diýip-de baryp otursaň, Allah Taala munafyk diýip dur nauzubilla. O bir dost oglan aýdamda munda gaşyny çytdy otam. Öde diýdim, aman Allahyň hady etýämi, hady diýýämi, ha diýdim. Şo tefsir görýän diýdim, bar Allaha şony diýdim. Tefsiri Kabuli. Akyp ine açyp berdim, öde ine aýat çelýek, sure Nisa, Inälekem ýazypdyr sadaja bir musulman, welewki ýüregi-de dogry-da bolsa, iman jaýyny ha, la ilahe illallany bilýär. Hemme zat düşünýär. Ýöne şo jelese şereket etse, şo munafyk diýipdir şo. Munafyk diýenleri cehennem ýedi tabaga, iňki etegisi innel munafikin fid-derkil esfeli minen nar. Iňki etegisinde diýýär şo. Iňki eteginiň ady näme? Ha? Kim bilýär? He? Ýok. Ady ýadyma düşmän. Cehennemiň iňki etegi tabagynyň ady. Hawiýe. Ondan göňde laza bar. Bu ýehudileňki. Ondan göňde hotame. Bu mesihileňki. Iňki etekisi näme? Hawiýe. Munafyklaňky. Munafyk diýenler kim bila nisbet? La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Emma Allahyň aýdanyna görä, şerigata görä-de ganymat bolsa bolar. Ýa eýýuhellezine, indi o-da bir gürrüň bar. Bu aýatda Allah Taala şuny aýdypdyr, da siz bir jelesä barsaňyz, birden-de şeýle bolsa, turdaň gaýdyň, oturyşmaň. Ol adamyň haly näme bolar? Özi şo jelesä urlupdy, ýör gideýli. Oň haly näme bolar? Ýa ýüregiň dogry bolsun. Nämäň ýüregi dogry bolsun? Ýaňy şo oturyp ajy okydyk-da, şeýle dämi? Ýaňy şo oturyp ajy okyly-da. Eliň bagly, we nahla'u. We netruku men ýefjuruk. Näme diýdigi? We nahla'u, raha etjek ýa Allah. We netruku, terk etjek, bizar ýa Allah. Kimden? Men ýefjuruk. Her kim saňa naferman bolsa, biz bizar ýa Allah. Bizarmyň hawa? O jumuň öýde näme işi ýanda? Hı? Musulmanmy şo? Ýa eýýuhellezine amenu. Üç sade zähmet çeker musulman dogan. Biziň musulmançylygymyzda şoň üçin kemçilik bar. Biziň mu'min bolup, biziň musulmanlygymyzda gürrüň ýok-ha. Mu'min bolup ýaşamak gürrüň. Mu'min diýenleri günäkärçilikde gezmeýär. Musulman bilen mu'min fark etýär. Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat diýýäň-ä. Şu musulman bilen mu'min fark etýär. Musulman diýenleri musulman, musulman. Ýöne yslama görä-de inkary ýok. Ýöne gatym-garym mahyr-muhyr gezip ýör, musulman şo. Mu'min diýenleri günäkärçilikde gezmeýär. Günä etmeýän nä? Günä etdim, ýa Allah bagyşla ol maaf etdim. Bilip duha. Et nefsine buýrulma edipdir. Ýa Allah maaf edewür meni. Günäkärçilikini bilip gezýär. Günä etse-de. Ajyp bir gürrüň-a. Etekden edda bar, biz imanymyz bar diýip, Allah red edipdir nagadarlaryny. Kuranyň başlaryny özi ýedilenji aýat, sekizinji aýat. Wa minen nasi men yekulu amanna billah. Adamlardan bazylar bar biz Allaha iman getirdik. Wa bil ýewmil ahir biz kyýamata iman getirdik. Allah näme diýýär? Wa ma hum bi mu'minin. Imany ýok bulaň diýýär. Etekden edda, depeden red edilipdi. Qalatil a'rabu amanna. Arabiler düzdäki gezip bilen biz iman getirdik diýip aýtdylar diýýär. Kul lem tu'minu aýt eý Resulullah Huda şolara siz iman getireňzok. Walakin kulu aslamna musulman bolduk. Islam la ilaha illallah Muhammed dile gelipdir. Kabul etýär diýipdir. Ve lemma yedhulul imanu fi kulubikum. Heniz iman ýüregiňize jaýlaşan aslynda diýýär Allah Taala. Ya eyyuhar rasul, ey Resulullah, la yahzunkellezine yusari'un fil kufr. Ol adamlar ki kufra naşükriye garşy beter ýorganyp tizden gitýär. Olar sen nahar etmesin. Kim ola? Minellezine kalu amenna bi afwahihim. Ol bir adamlar ki dilleri bilen aýtýarlar, agyrlary bilen biz iman getirdik. We lem tu'min kulubuhum. Ýürekleri iman getirenok diýýär. Pes şu kelemäň tagazasy bar musulman dogan. O da Allah näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, la tettehidul ýehuda wen nasara awliýa. Ýehudiler bilen mesihi bilen dost tutunmaň. Ýehudi bilen oturyşmaň, dost bolmaň. Ýehudi, sen şu wagt ýehudi gördüňmi? Sen gördüňmi ýehudi? Ýehudi, ýehudi öýde otyr. Telewizion haram diýdiň-de ha. Dogry isbady bolmaly ýaly. Jumuk botperestlik edipdir, musulman öýde goýupdyr. Odam da zendigiye hoşy gelmedi. O saç kökeligi heleýler, köller ýaly men aýdyp bermäýin yzyny. Dil almaly zatly däl. Gaýgysyz köpçege ýaplanyp, Heý, goý sözüňi, çyk ura! Oglan eline howp görýär-hä. Ýa, şuny gözlejek. Ogul, o şuny çykarmaly ha arasynda. Şuny çykarmaly öýden? Ýok, oglan çykarýar öýden. Goý sözüňi diýýär. Näme? Şuny gözlejek. Kimi gözlejek? Kafir gözlejek. Ozan näme musulman ahim? Ýok musulman dogan. Şu la ilaha illallah we üç zada zähmet çekelim men gürrüň halasy edeýin. La ilaha illallah Muhammed Resulullah düşünmeklige zähmet çekeýli. Ikilenjiden namazy üçin okajak bolaýly. Üçlenjiden Kur'an düşünjek bolaýly. Terjime farsi ehli sünnet alyň. O Kur'an kitaby tefekkür şey. Afela taqilun akl etmeýäňmi? Oýlan şu Kur'an. Bizden üçin gelipdir daş. Eger inşallah şu iş etsek, dünýä ahyret abat bolar. Ýöne bir zat bar wada, bir aýdan gürrüňim bar. Allah Taala kemini kemçiligimi maaf etsin. Fakat halada teoriýa düşünýäň-de bir zady. Hä, şeýle uşy. Indi şuny etjek bolsaň näme gerek? Kuwwatly iman gerek, o tozan bar şoň ýerinde. Howwa, al, wal sen la ilahe illallah sen şu ýahjak bol. Meň Rabbym Allah diýip Allah bar ýahjak bol. Öwünçä şu öýden tozan turýar. Biziň ene-atamyz, aý ogul ganymat bolsaň bolar. Biziň sallançagymyz urýarlar şeýdip urýar. Oguljygym gawy bolsaň bolar, halk bilen işiň bolmasyn. Bilýäň, size biz urypdyrlar. Näme işiň bar? Ganymat bolsa bolar. Şon ene-atamyz şeý diýýär-de, bilýäň. Allah kasam içipdir we wal asr, kasam bolsun ikindä. Innel insane lefi husr. Bişek ýeriň ýüzünde her nähili insan bolsa betbagt. Betbagt üçin illa men iman getiripdirler. Amal edipdirler, boldumy? Özüň bendegiň boldumy? Oguljygym özüň bolsaň bolar. Halk bilen işiň bolmasyn. Bizi çopan urypdyrlar-ha. Emma Allah kasam içipdir, bolmaýar diýipdir. Ve tevasav bil hak. Dogryny aýtmaly kime? Egri edip duran adama. Ve tevasav bis sabr. Gaýym dur diýmeli kime? Dogry edip duran adama. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Her kim wezipesi şeý. Eý berader şurda 40 farz aýny ýat bil, her kişi ýat bilse ahyryn abat bil, 7 iman, 5 yslam, 12 farz namaz, 3 gusul hem taharet hem teýün 4 bil. Ikide-de emr märuf nehy münker işleri, ýagşa çagyrmak, ýamana gaýtarmak hemme musulmanyň wezipesi. Otam weze sözüň gysgasy bize Allah Taala iki däne wezipe beripdir wal asyrda. Bir iman, amal bendegi we tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr namaýendegi. Onam şu teblige gitmeli, dört aý gitmeli diýenler, oglan-uşak aç goýup gitmeli diýdik-de. O birinde juşy guruş bilen oglan-uşak aç goýup gitse, ony jemaat tebligiň hesabyna goýmaly däl-de. Ymam ymam bolanda ymam ýalňyşýar. Ymam ýalňyşypdyr-da, ymam Kurany üýtgetdi diýmeýärler ki, bu jemaat tebligiň biri ýalňyşypdyr, bir musulman ýalňyşypdyr-da, ony yslamyň adyna goýup bolmaýar, ony jemaat tebligiň adyna goýup bolmaýar. Biri ýalňyşypdyr-da musulman dogan. Emma her kim äwwelki pursat, öňçä üç günden datdan görüň. Üç gün, üç gün. Dört aý äwweli pursat çykmaly musulman dogan Allahyň öňünde. Näme diýip? Şu dört zat wujuda gelmeli. Iman Allahdan kän eşitmeli. Amallary dogrulamaly. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr emr maruf nehy münker wezifäni näme etmeli? Gawy suratda inşallah taala amal etmeli. Näce inşallah taala? Doga edeli öz hakymyzda, oglanşamyz hakynda, daş töwerek hakynda, şu külli türkmenistanyň hakynda. Eger şu biz türkmen düzeljek bolsak bara, biz türkmen musulman düzeljek bolsak, biz eger amal etsek, amal edip de bara hem tebliğ etsek, inşallah taala şu beter muasser bolar. Amal bilen kökezeýli yslamy Kurany. Allah Taala hemmämize towfik bersin. Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Fi dunya hasene, fil ahireti hasene. Kulubena mağfirete edin ve habri. Maaf edin, kän wagtyňyzy aldym. Bilýärsiňiz. Gatara.